Gülsenem döwletiň ýerindem. "Wah, boýlaryňa döneýin" diýip galdy. Şo gün döwlet täze. Özüm nähiller ýakymly gyzyk berýän duýgularyň täsirine boldy. Asla öz bedenine hem geň öýgürüşleriň bolup geçýändigini aňlady. Imitden dol satlanrak torbany goşluk bolmalyka ýöňüne alyndan duýmany galdy. İşte diýen adyň nämedigini bu soňky wagtlar söýüp uratdy. Ýen adyň barmary ýerine öňküden gow tapýan ýaly. Saklanrak bolçuda gowurmany. Ýarty şüregi ýanyň ýumruk ýal soğuny bilen köpüledip oturup berişine muň ödüm geň galdy. Bey antap etdi de goýaýdy. Ýönem entegem iýay hem diýip durdy. Şu wagtlar ýigidekse özüni mazala daýaglandyryp ötdi. Nähiller iski gözbaşdan bedeniň ähli ýerine bir sırly güýç şeýrap barýan ýaly. Damadlar giňep, olaň içinden akýan gan suslanypdy. Gözleri gulaklary mitelenýär ýaly. Asla müşgüllik ýok. Ol eşretlidi, ederdi. Göwünde bolmasa gözüniň alanyna eliniň aýagyň, biriň, boýunyň berdaşlanyp döşüň gerdenlerin giňep barýan ýaly. Sallamyň barha artýanyny da şuky ýok. Bu ony ýeri halyan agramyndan bilýär. Ýöne şol agram öýdüm duýýa, hem duýanok. Şol agramdan kelimesde zor bir görünmeýän ganat seni ýerden ýokar götürip barýar ahyry. Goltuk sözünden bir aýny zyskaryn döwlet öz keşbini synlady. Burnunyň aşağı gün-günden garalyp barýarmy? Durugynyň eňiginiň, maňlaýynyň terim ýerine sıntyk düwtükler peýda bolupdyr. Bosmurada ulýadymdy. Ýüzüni typalap görünni, üzerip gelýän tüýleriň eline metemälim degýänini duýýady. Ondan garaýagy, goýugy hem şekillerden galňan, erini dodoklarym ululun ýaly. Eňe uzulup atasynyňka, burun tommaýlap, kakagyny kameňdep barýar. Buýralanyp duran goňur telpegiň aşagyndan bakýan gözleriň öňkürden has jewherlerin nuri. Munyň özi aýnasydan duýýar. Ol içki gyjydan ahyry. Şo gözleriň niresindedir bir ýerinde, megerem ajarlylygyna ejediniň kemeňleş bir sypat barmyş. Başlanýan ýerine çatlaşan kırlayan gaşlarynyň seňirik goýunçy uzalyp. Ondan uruk ýal bolup aşak düşmeginiň ejetin ýady salyp durunyny aýdyp, ulu gyýdlarda gelinler muny çağırtdan beýdar edipdiler. Şonu olar düşünmän oglanyň baýgahar gelerdi. Emma gyýdlar ýediliniň gaşýanlygyna garap durmazdylar, beter degirdiler. Şol ýomoklaryň gülkürüň aňyrsyna nämeleriň bardygyndan munyň ýap-ýanglarym habaryň ýokdugyny diýsene. Dilberiň şeý diýip duruly bäri näme wagt geçdi. Şondan ýöň gözüniň aşagyn ýaşynyp gören Dilberiň ýüzüni, döwletiň baryp şo pajygaly günni, ýetirleriň getirilip oýa dökülen günni görşüdi diýsen, ýalansy däldi. Ajlaryň garq tutýanyndan daşary. Dilberiň özüniň ýüzüni kän bir görközi gelip durmaýan bolurly. Elbette dünýäde hiç zada göwgünden galmaýandygyndan bir gedek gurdy. Şolarak gabat gelen Dilber, "Ay oglun, sen näme gözüň aýyrman serediýän" diýipdi. Döwlet dogurdy biýsak tutanypdy. Hak köz daş ýarardy. Elim ýaryn näme? Ondan bir sözden gör näme aýyt gelýär. Ulyla maskara bolmagym daşda däl ahyry. Bir içinden öýüdüne ömür käýinmedigini käýinip, duşundan geçiberjek bolany. Dilberiň balkyllap duran gözlerini, eger ýalňyşmaýan bolsa, bir bazgärlik duýdy. Ol gözleriň ýalňyşdyraýma gaty mümkinmi? Olar biýsak sirli. Birden ýaşmaga şaýnak diýişlerle bilelikde gülümsüreýärdi. Birdenem gusly çekýärdi. Bir görseňim arzu edýärdi, duýgudaşlyk bildirýärdi. Ýomak atýardy, wadalaşýardy. Şo ullokan dagdanyň aşagyndaky ýüregiň şu wagtlar gaýtyny buýurýan oglun nereden bilsin? Onyansa Dilberiň özi çakkanlyk bilen bäderine öwrüldi. Nähildir dillenişiklice labaz bilen. "Ay oglun, bine, sen insan ogly sen ýa-ki gorkzady sen?" Gorkzadynyň möjük saga diýmekdigini döwlet beretdi. Ondan Dilber daşda görükde hiç kim ýokdugyny peýdalanyny isleýän ýaly salt görledi. "Sen şohtan bakmagy seversen, danışmagy bilmirsen, haýap, anna wagt hala hamadan seni aziz saklayır. Şirin yemek sana verir." Dilberiň tutuş egrenden ýokardy. Oýunçy hereket etdi. Şundan soňra öýüne ýomak atylýanyny döwlet düşündi.
Jogap bermeň uğrun bir wada tapmady. Ýöne näme hilem bolsa gara bir zat diýip galmak gerekli hesap etdi. Ýen söregini ödemeýän bolýarsa onu. Munun artyk durdy. Ýönkürüňiň bolmajokdygyny aňlan döwlet uğra berenne. Dilber jykır-jykır güldü. Her zat diýsende gözlerin ejene benziýir. Dilberiň kiň manysyna döwlet soňra düşündi. O ne hili zoňtar gürülecek bolsaňdy. Sesin aňyrasyndan ejen hyýal mulaýym sıkýa diýdi. Bolsa özüň üýdäki erkekleriň birine beňride aýdylar, kim görjek däldi. Soň bir şemgelene Dilber ýene döwleti degdi. Aý oglun, inni bakmaktana gorkup sensen, aý oglun. Bu gerek döwlet akim taýýarlyklady. Sen hasana sen ýaşanyp berjek. Ýaşmakdan skan dillen gorkdy. Oy, senin başyn jywan, dilin gözüzür gibi. Döwletiň ýene de paşmady. Ýer innem garramyň dedi. Nuňa geregi bolsa. Nama, sen ýaşmakda görebilmirsen? Döwlet bu gerek çaý şapylatdy. Sen gözleriň edil bir gün kimin gözüň gamaşdyryp barýar ahyry. Dilber bu gerek heder edinip güldü. Ýaşmagyna maýyrdy. Soňra bolsa, "Öz gözlerinden haberi ýokdur," diýdi. O ýaşmagyny ýene de ýokary çekdi-de, gelinleň arasyna goşulyp gitdi. Aýda ýylla bir. Onu da eletiniň aýdyşy ýaly kesal görünýän Dilberiň ine şeýdip, hoşhal görünmegi elbetde geňdi. Hemem başta sarsaragym bolsa, bar bir ýakymlady. Döwlet uzak wagtlap kä umytly. Kä näme umyt garşylan fowdy, ýerler ýar bolupdy. Bunun şu kısmı ýomoklar düşünüp başlamagam, şondan kök aldy diýen. Hawa bir ýakymly zatdy. Ýöne gustoludy. Bir zady hemişe küýdäp, ondan mahrum bolmak tüýse berdi. Esasanam. Olezgäniň maşgaly sahyry. Ýeriň seniň ýüregiňden habary ýok, emma ýözüň. Bilen adamçylykda iň sarpa oýan, iň aýaguly garaýan düşünjäň bolan halallyk diýen zady kastetmek dälmi? Ýüregiňe laýyk gelmeýän zat bilen höwes bir ýere nädip sığışdyn. Gün ortadan agdy. Öýlen soňra ikindi boldy. Günler öýlen uzaw, ýüregi düşgünç. Bir günnäl, iki günnäl, üç günnäl, ýöne bilen sopan ahyry. Sopan suluň hormatly tarapam şondadyr. Sen hemen sopan boljak. Hemen ýeketirmekden, soralykdan üstün sıkybiljekdir. Sürüýüni iki waka kowlap ýören döwlet ýene de depäniň üstüne çykdy. Şonda onuň görýetimi bir neme giňirip, ýüregi akem asylýady. Gownaýdar keş dedip, gelsem dünýäni görsem. Şahir bolup bolsady, onu doğrup taşyp göwün solpundan çykardym. Şahirlik el ýetmezdir. Onuň süýün üýtgeşik dogulmak gerekdir. Şeýle adamyň zamanada bir dogulalmyş. Bagtym boly. Kemine mola nefes. Joştum dostlar. Men umman ney. Dünýäň tutsam duman ney. Şeýle diýme üçin. Ne hili epet ýürek gerekdir. Öz kenarlaryna sığman sırpınıp asmana dalaş edýän bir umman dünýäni tutup barýan bir ummany urulyp. Hawa. Ol ýagyr çanlar. Elimiň ol uzundan beýlik uzuny çenini gollaryny gerip, oň ähli ýerine gözüni ýetirip gelýär. Gabahatlykda, adalatsızlykda hapalanan, garlynyň dünýäniň üstüne duman bolup bürüläg eden, onu ýuwup arasalaty gelýär. Şahir bolmak üçin ana şoň ýaly ýürek gerekdir. Döwlet bu wagt gurtawunaky göçkün gürtülüsini duýýardy. Ol şu jere gaýlar dar görýärdi ahyry. O nireleridir, nämeleridir talwa surýardy. Näme? Şahirlik ýaly diýemkä. Oglun ýalk deden duýman galdy. Öz pikirini utandy. O sürýäriň külüstünde. Göwüniň kap dagynly. Ondan nazary ýene de araslara dikildi. Göwün ýene de gowsun ýady. Yürekli gura sığmazak bolýardy. Be barha köp zatlary, onu da barha ýeti duýýardy. Eýsem bir näme alamatka? Mewjuryan duýu kalbyny dörep, onuň ýagty jahana iýinip bilmeden, başgalary ýetirip orally paýlaşyp bilmeden bir de bir öýüz boluşly adam. Gows ýaga ýüze çykarar ýaly ukyby eýe bolsaň, ýa-da şolardan mahrum bolsaň. Oy duýgulaň galňas bolsun. Galňas duýgy.
O nadanlyk bolmadymy? Onu özüňe ninen ırawa görjek? Ol gapyrlykda çüýremek ahyry. Gaflat tümlüğünün eýmenişligini ýagtap gözüň kaklyşanyny biler ekeniň. Batyrlykda galmaklyk diňe ýoluň saýgyryp bilmeýändiň üçin eýdem şondan başga hili durmuşyň bardygyny hyýaly getirip bilmekden zyda düşýändiň üçin eýmenç. Ýeti duýgular. Sen hemişelik şuuryň ahyry. Asla şolar dälmi sana adam hökmüne doğrulugyny inandyryp duran. Olar senin ruhundaky iň iriz, iň ýyly, iň mehrem, iň goly zatlardyr. Sanjar Pelwan herne. Her kim bir zada ışık ediyenler, ışık bolmasa, dünýäniň gyzygy bolmaz diýerdi. Oğlanlar garra adamyň agzyndan şeýle sözüň çykmagyny geňirek görürdiler. Ýanyna gülüşmäge ejab etselerdi. Hol beýlerek şekilip çykyrdaşardylar. Ýöne nähak şey diýen ekenler. Şo sözüň manysyna bir inni gowy düşünýär. Işık diýmek. Meselem, Garagoç aganyň oňa düşündiriş berişiniň sygyryndan juda daşa çykýar. Ha, giňişliň mazmuny eýe bolýan biýmeswer uly söz ekeni. Işık diýmek. Duýgulardan gelip çykýan ýan bermez hyzularyň özi ahyry. Tanzar Pelwan şo awtamony kimse maljagadyna ışık eder, kimse döwletine, kim adyna, abryna, kim batyrlygyna, kim pelwanlygyna, kim süňüne, kim ansabynyň päkligine, kim namysyna, kim ýene bir zada ışık eder diýerdi. Emma Garagoç agy, ýüşüp turundyry ýaýtyda ýaşaýanlary süzgökden goşak gözlerini geljekle gapyp, "Seniň ışkyny bilýäsle" diýip oň sözüni keterdi. Dogry hemmelerin ýekagdan düşünýän ışkynyň heteri döwlete de galtapdy. Ýöne özüňi diňe şo ışka gapladyp oturuvermek adamyny arman nedir ahyry? Beýtirlap durunja jigerde oğlanyň gögünde bolmasa, megerem ören köp ýürekleriň deregine aglayan bir ışık bar. Ol şeýle bir ışık bolup, diňe hut şoň hatyrygyny ýaşadyňsa ýaşasyn gelýär. Ol uruny perwana bolanyňdy, köýüniňi de degýän ışık. Goýun türüsi ýapylardan aşyp, pisleri baýyrlaryň üstüne ýarmaşyp barýardy. Aňyrdan salym tökgöýe gözüp, geriş daglar selenlep görünýärdi. Olaň dikli gorsunna. Asman deňiziniň şuňlugyna bir-birinden göreşen günnür ay, goşa gämýär öz uğurlaryny ýüzüp barýardylar. Asman durdy, asuwdy, sırlydy. Göwüň bolmasa ol ýeriň üstündäki bu alжyraňlyga, alňasaklyga göçgünligi, tutda bastyga geň alyp aňarsyna ýetip bilmeýän ýarly. Şeýle gysgasyk ömürli janlarlaryň dawa jenjerleriniň beýle uludygyny, beýle sylsyrmlydygyny, beýle ynjykdygyny, beýle tükenüksizdigini, bulan beýle betberligini, beýle betnebisigini. Bir ýany daglar urup gidýän meýdanlar, bäýden gulnazaryň, aňardan ara kürtüň goraglap ýören ýerlerdi. Emma döwlet sürüsine bir jigem telke bermedi. Goý ýaýnasyn. Dünýä giňdir. Onu adamlaryň öldür dar edýär. Bidine guşowynyň sırly tapan şany, ýeginini agram berip duran torbasyny çamlaşdyrdy. Baş bolmadyk bir ýerden gelýän çopany gıykuny aýdyma diň saldy. Ol sapalaryň sesidi. Ondan bu dostuny, diňe onam däl bütün dünýäni, jümle jahan hyýnamak üçin pisleri baýyrlar tarap alýardy. Belentligi, özü nämetde şonu gülkünç gaýtalap ýören ýowasar bilen desseň çykdy. Bir wagt kyrýaly ballarlarynyň sızlamaýanlygyny, ýüreginiň urmaýanlygyny, gaýtam ýakymly görselýändigini hedir edip sızdy. Ondan taýagyny tutar edilmedi. Ömrüne ilkinci gelip katı tesvile gıyırdı. Bürgüt kimin, gayalardan gaya uç, ganatlarını belin gaya daya uç, emma insanlığını unutmuğun hiç, dönüp toprağın kuş kömül. Hıyallınla uzup gitsem parlayıp, yedi demin, yedi asmanı bağırlayıp, ay üstünde arslan kimin arlayıp, mün bir sırlayıp, arşık kürüsü uç kömül. İkinci bölüm.
Serdarın oğlu Döwlet. 21-nji baş. Üçüncü atı iyiden alıp gelýän iki atlyň biri Ataşyr epedi. Ýaryndaky agaty Garadorun oğlu Urban alydy. Bayak ahal tarapdan bir azı habar gelipdi. Garawlun wepat bolupdy. Gyýbu hanyň etige ýoldan sapawlaryny kowlap, kelleleri gatyrak gylan bolarly. Şol edek bir ätiýaz ýerlerini gideripdirler. Bukudan atylan ok osluğu gelip Garawlyny degipdir. Ene şeýdürim en semeyil wer tekýäniň ýardyna ketgudal geden meşhur terkerdi. Amgyr çölüň içinde aratarmyk ýagrydy. Jany tapşyrmaly bolupdyr. Ataşyr epäniň, owşutanyň, zaman aganyň başçylygyny ýöňlü soňlan bolsa, Taratyň ýöňe düşýänleri Garawlynyň ýerine baryp gaýdypdylar. Şonda Serdar hakda bir umytlyrak habar ýüze çykyp, Ataşyr epe şo taraplarda esli salim eglenipdi. Eglan galalaryna gidip barlapdylar. Emma häli hädere uş tapmandyr. O tarapdakylar Gydylbaşa golja düşen atyň ýerini doldurmak isleýän ekenler. Megerem bilmediýändirler. Şonda aty Serdaryň haýta ugluny bagyşlamalygy barady, oýundan synyň togal ýüze çykypdy. Onuň soňy sallamly gurruna ýazypdy. Ilki hä Gosmuradyň aly tutulupdy. Ýöne tekbet bir hili ýugurmalyp, ol döwletiň peýdasyna agy berdi. Bulan bir kısan aýtdy, Gurban Ali Serdaryň ýygyny tutsak döwlet diýip oturuverdiler. Ondan Gosmuradyň tarapdarlary hem ýer depip durmadylar. Şeýdip 2 ýaşar at döwletin ýetlenip alyp gaýdyldy. Sagym muturup ýa-da gaýdan soň töwre gurup galan döwlet şölle solutlap ýördi. Atasynyň Gurban Ali bilen gelendigini, öýleriniň hem peşkeşli gelenliklerini eşitip bir eglinmän oba gaýtdy. Döwlet bir zadyň. Näme üçin Gosmurady diýerli? Saňa diýen suwalyň öňünde oýlandy. Asla ýygyryldy. Şeýdip soradylar, näme jogap bermeli bolarka? Ýa-da beýim aşaklykdan ýetirip ýörmüka? Ýöne göli. Gurrun kakasynyň ýygyny tutmak hakdygy diýer ahyry. Büyük göli bay agyrdyr o. At göli. Asnaslaryň aýtmana görä barp ýatanmaly. Bilmeýän tesirleriniň şejere hasabyna görä ahaldäki jynsynyň gadymdan gelýän neslindendir. Ýyllaryň göýüňi dokundurýan ýeri, beýliniň satanynyň has gerimliligi, boýnunyň ulyňlygy, göwsüniň giňligidir. Garasay, at döwletiň ömründäki uly wakalaryň biri boldy. Sowa ýakmagy, döwüge gidenne bir gel beýgelýän oglan ine, ahyrym atam edindi. Ýa-ni meni şöwrenen gunany bilkibada ýaýdanmajyrak çemeleşdi. Ol otlukly ýaly usunoklap durdy. Owadan aňyrak çykyp, eýlek-beýlek gordurup gördü. At oslowsy, öýen beýsak şaratyny hereket edýärdi göri. Ahmal ortaň üstünden zyňlyp gidiberjekdi. Birdenem aňan tarapyna alýa gidiberýärdi. Başy gatydy. Zylaw duýmajak bolýardy. Meselem agdyry diýişläp ýerini ondan halat edýärdi. Kellesini eýdip beýdip bir alyp biläýmeseň, böwür berip sarty bilen bir tarapy gidýärdi görün, başyň gözüň aýranyp üstüne oturmak hyllalla bolýardy. Asla döwleti alzyra diýen şu oslowsy böwür berme bolar çemeli. Ali özüňi jemlemäge may bermeýän ýeriniň biri. Taýyň hiç wagt bir ýerde tägin bilmeýänligidi. Ol ýöne bökejeklap ýördi. Dörd aýagynyň dik durýan mahaly ýokdy. Göwrüňe bolmasa käte aýaklaryň dördünem ýerden üläýmeýärdi. Dördünem ýerden üdýärdi. Garaşylmaýan üzlükli hereketler ýöňe ýyga gapdaly ýöremek tawany kanatlandyrnokdy. Ol mudama sapuk ýüzýärdi. At ilki şarpaýa garanna döwlet bir tiskinni ýöne ulyň ýarlan şappa ýapyşmagy unutman eken. O muny aşağı sıyırıp gitmekden halat etti. Sonra ol hareket bilen bir näme ýöňüşdi. At arkalydy. Gerişi belen, fagyrty gümmödöklüdi. Asla şarpaýyň öz boluşdy bir keýpi bar eken. Özüň ganat baglap galkynan ýaly bolýardy. Muňa ýene-de bir ýaran ýeri atyň ululy kişiri çukurlaryň äýresinden togutup geçýänligidi. Asla çukur görse keýpi gelýärdi. Edil isi bızyklap barýan ýaly. Döwletiň atdy eşekde ýigirenen zady ürköklükdi. Ürkök marlan ýykylyp maýyp bolan adamlaryň bilýärdi. Taýyň 2-3 gerek arakadan ýene-de saňa nämelim nämelerdendir ürkme göri muň lapyny keçetdi.
in elbedi. Bu gorkokluğun alamatı değil mi? At bolsa yigidin sögüşün yollaşı olmalı. Gara, her nenen begeniyanım bolsa. Her gerek mününün mazal yaydan yanlığını, gelip düşünün elinden sangıllamağını, ennamının dersigiyenliğini bir girdek bilmedi. Sonra bunun atı edverleri, hatta eskerim ben münüp gidiyenleri güdü gidiyedi. Makladı bir başta attan halit basılıptı. Senin göğünün, göğüren kâti iyimsalalık isteyemi isteyen ok mu? On arıdasını der. Hem işe zılavu çeynep dur. Kollarını kuskur ediyor. Ennamın külüğrüm oluyor. Dögület özünün gün sayın artyan gücünün nireye gidiyeni vardı oylunyadı. Belli dat. Sinirlek loratın dartımına, şatsını oğlunun barı bir yumuşak teni bağır geliye yemineme. Ondan dögület köp vakitler özünü atın üstüne gelişmeyen hasap etti. Oňoýsuz duydu. 2 septe geçenden soň ta at bilen ýöwrenişdi. Düşünşi uğradysa onuň özü bilen ýürekde ştuň salıp başlady. Ýene-de ehli wagtdan soň aty bütünni elaldy. Dogry, äsgermesi gelip uğranlygyna aňmady. Indi bu atyň duýdan salatyn kesitli hereketleriniň soňuna galan okdy. Ýaşullar at bilen ýigidin çekişe siňir damarlary, etleri gataşar diýerler göli. Şu özgürüşün bolup geçýändigini dögület mete mälim duýup başlady. Bonuň özüne bolan anamny güýçlendirdi. Göwnüni kuwaty aty bilen barabarlaşan ýaly. Soňa wakamyň atyň üstüne her hili oýunry edildi. Solrak ýerde atdan böküp münüp düşmäni uruny. Dogry, ýellaryň munyň hut gardaşyny hurrupdy. Bu onu bidep besleýärdi. Näme eken? Burada at esbabı eken. Gezeti ilk günüzün maňlaýyna un salmak bilen şäklerin boldy. Gülperi ýene oňa daky bilen dakýady. Dürli jäjeklermi, her ýurdun garanlar, urupýolary, agaçdan matadan ýataran dürli şekilli dowalarmy, ýöne olaň köpsini döwlet soň aýrypdy. Döwlet inni adamlar öňünden çykanyny hem şekliýaly ýygyrlanokdy. At binmäge özüni münasip adaplaýady. Galkyjaklap barýan atyň üstüne gelişýän elreden okdy. At adamynyň göwnüni besleýän arzuw bilen deň galkyndyrar ekeni. Onun üstünde kän müşhur zat ýokdy. Göwn işleýän ýerinde şu zaman taýynnyň. At edil howadan gaýyp barýan ýaly. Bäkelçilikler dagy topugyny taýyn okdy. Nir bolsa gönlüýe tägi diýdi. Onun gaty toýnaklary tekene çöpü, ýylana isýana örsü. Ol egitilmez güýjüne dayanýar. Suw bolsun, ot bolsun, derýä bolsun, gorp bolsun, depe bolsun, ot bolsun. Fiňini dalan okdy. Urdumuşlyğa gidip berýärdi. Onun nämedir bir ýerden geçip bilmän, bir zady şeki bilmän durmajagyny gözüň ýetip durdy. Şeýerde bolmaly. Güýs agydan gelýär. Onun işdäsi ýönemen işdämi. Ýöňüň oklanyny ýep siňirip geçirip ýetişýän bedew edil bir haral, bir kärhana ahyry. Ilki baş sebedini ýörünjeden tümmeklersiň görün. Gizi barıp barlasaň takrap ýatandyr. Ýene doldurarsyň. Ýöne ýertir barsaň ahyr ýene şoň ýalydyr. Art tarafı bolsa eýem küdüdür. Atyň kelegini aýryp ýetişip bilmersiň. Haýal ýagarly etdiň agylyň töweregine depe turýandyr. Sen onuň ýenini köpürgenmersiň. Eýdigse gownarsyň, çünki bedegiň çeşmedi şonu. At bilen bitügleşip barýanlygyň üçin sen özüňden bedew diýip duýasyň. Mahlada at bilen döwletiň hut bagry badaşdy. Oýunny näme etse munyň üçin gelişiklidi. Onuň bir wagt ürkekligi bilen düşünüşdi. Günleriň birine bir şagal petepet öňünden çykyp, bolgusy haňrananyny tiskinmege beýlede dursun. Sagyn man okturuluşy, salamyny bermänem ýagarnysynyň agyp salyşy. Başga bir goňuşly pikire gelmäge mo sebäp boldy. Öňkü bolşy gorkoklukdan näle, sarşlykdan, has dogry oýunçylykdan ekeni. Döwlet şeýle bir hezir etdi. Aw keypi diýen lezzetli zat ilkinji gelek munyň kalbyna gelip boldy. O bugündürnün at edinlikleri başga da bar ekeni. Olaryň köpsi alaşaw iş ýaglardy. Şowdurun şahyrynyň meýlesiň atlary arasynda zyn sohumlardan. Edeýin ýerine de üýjüp durun iş bolmady gowy. Güýç ýanışmadan oglunlaryň raýatyda şowdurun güni geçýärmidi. Ol derrew näme de bolsa bir zat boýunyşy ýarışmaklyk teklip edýärdi. Kimedir süýkünýärdi, kimindir aýagyna kakýardy, biline alýardy. Şeýtmedi edil giýjisi ganmaýan ýaly.
Soňky wagtlarda oglanlaryň ürje diýen dady at sapışmak bolardy. Her ýarysyň öýde çökeýin sylsylyň bir ýeri bar. Eýsem sapışga girmek aňsatmady. Onu da gidip barýan atyň garnynyň aşagyndan geçip ýören oglanlar bilen. Ýöne bir baglaşýaly. Ýyllarym muny alyp çykdy. Bäsleşlerini gördüm etmedi. Bu görünýänler bilen munyň aýagy deňdäl eken. Deň duşlaryny dağlamagy yaman öwrenen sowduryň ýüregini gizal barýanlygy bellidi. Onuň nämedir bir zatlar goparman gezek man barmy? Ol uturmakdan gorkup durany okdy. Utanardan ýüzi galyňdy. Barıhy da öýüne anamynyň känliginden bolsa gerek. Iň bolmanyny uzagyny utşugyny bilýärdi. Onky ýaly uzakçylyk kime gerdip dur? Oglanlar indi owa sığırdar görünüp durdy. Has aňyrakly çekilip görüldi näderke. Bir tekli bir döwlet ýöňetirdi. Elbetde oglanlar onu garba bardylar. Atyň ýanyna ýoluň manysy ýok. Bular eňi oturuşlaryny derrew batkyň çetininden indiler. Atly eşekli düýeri ýol boýy son taýakdy. Batkyň dağ ýaýlagydy. Hem aw meýdanyny. Böktürgüsi keyikli dağ goşly, fuýdurlanan gulanly atla zolduşýady. Betraplara gelip gelenni, döwlet ýarnaklar öýünden möňre gazap etjekdi. Äger bulara batkyň görünmeýän haýwanlaryny görkezip hidrediner öýdýärdi. Onyan şeýmeýlit bir güdünki ýar gözlerini bir tarafa dikdi. Gulanlar diýip seslendi. Hakykatdan hem göýetimde gerşiň ýapgydyrdan bir sürü gulan tüýüşip barýardy. Başgalar hakda üstaşyr pikir edip öte düşmekden agdyn tek bişmedip döwlet. Dogrusy göwünden anzap giden duýmany galdy. Özünün ýokdurak tarafy bilen çemeleşden hiç satdan ziyan çekmejekdigini şu ýerde ilkinji gerek aňlady. Erkin gulan türüne birinji sapar duşýan oglanlar aňp bolupdylar. Dogrusy gulan taýlaryny obada görýärdiler. Bulut mergeniň baýtal emdirip saklan ýaraty gulançaly, oba oglanlarynyň uly güýmenjesi. Yaraty bitip daýanandan soň bir gün gulança gaçyp gidipdir. Bulut mergen iş edinip onu tutup getirdi de 3-4 gün taklap soň adamdan gözüniň alyna koýup goýberdi. Mergen muny ajdaryň ol 3 tane gulun taýyny ferin girir satyşyny eden duýdup il öýüne mümkin bulaýmasyn diýen pikirine şeýden ekeni. Ajdaryň gulunlaryna bir giýje. Nereden de peýda bolan geň adamdan kapata saryp, ondan gatyr goşulan 4 tegerli geň araba ýükläp alyp gidenlerini görünken. Polat mergeniň bir işine il düşünmedi. Düşünjegem bolmady. Bu onun bir töwradynyň ýene-de bir alamatydyr haraplady. Garago şaga bir samsyk işi geçikläp goýar ýerde goýmady. Ol "Ey tek, näme peýda diýanyny bilen okmy? Ýederini bilmedi, ýagyny hajat diýilen endiň diýýärdi. Peýda bilmän men diýerler. Gaty bir sagysyna meýdem ok. Perengiler dünýäde adyn bir ýamış agyry. Hadyna el gatypsyň, satarlar agyry. Men ajdar diýerler. Seni şu gerek ajdar sagolmandan. Näme? Ajdar ogurlyk edipmi? Ýederini bilýär. Ýa on tutup bilen ok. Bolmasa öldürägeden oýlar ki Awam Musa bilen derman ýasaýdan bolmadymy? Erkek derman ýasap ýörse, peringe satyp ýörse, o jene görlen ady taýmazmy? Allahyň ýaradan mahlugynyň tohumy tükedäými lal ho? Hey, görüňlemň samsyk gerini. Hey mörmöjüň, otun çöpüň tohumy tükeripdir diýip ýeşdip bidiňiz. Taňry ýokdurmady gaýen. Hey, sen bilmez, Garagoç. Şu pikirler kellesini geçirip durun döwlet. Awun hezerinin ýaňa häzir gyýtak gözleri wagşyana tegerinen sowduruň. Çöpür tanaplary oltap aýgyryny dewdileýänini gördü. Ol gamsyny şarpyladyp "Eňdik" diýdi-de gulanlar tarap at goýdy. Goslawsuz ýagdaýda galan döwlet ýollaşlarynyň ýydyryň atyňçylygyny goşatdy. Munyň şakyna görä ýokçany götüren fars gulanlar wygetdirmän arana çykyp gitmediler. Emma sogdur bilen meýlisiň olary eýem ýygyryp barýanyny görüp kalbyna bir alaňatyklyk peýda bolup başlady. Sogdur atyny saýgylap galap bile koýýardy. Her neňde bolsa gulanyň aýakmanlygy atyňkyça ýok ekeni. Meýlisi asyl sürüýlerin gapdallaşy uruldy. Sogdur ki ýetişiklerinden wagşyana gyýkylyk çykaryp janawurlary alzyrady urdular. Olar misli bir ýaş möjekler ýaly gözlerini ýaldyryp sürüýlerin iki tarapyndan maýaç aňtaýadylar. Onyança sogdur ýeker bilen agyr tüpeňi süre tarap uzatdy.
Grup boldy. Bir gulun entereklep gitdi. Emma yıkılmadı. 3 ayak grup sürüyünün arasy bilen berdi. Sürüyünün baada bir neme hayalladı. Onun öz ağsagyn taşlap gitmek hyýaly ýok bolarly. Şo wagt meýli tarapdanam gürpille çykdy. Ol metin ýaly tüpüň iken alan ekeni. Bir nagar kerde gulun enterekledi de ýere ýadyryp gitdi. Onu ýansa soğdurum kültürlerini tanapy süre tarap zıbırdatıp koyuverdi. Göz yumwasa salymdy. Söýlenip baran ýüp sürüde bir aljaňlyk döretdi. Ol gaçşy dugam edip baran gulunun birini dartyp aldy. Gulunun urunusy dadyň çaky däldi. Meýles ýetişmedik bolsa soğdurun ýeki özüni sakladardan alady. Azal ikisini de eýgetmenden soň bir şemmeli atyň boýunyna ýüpüň uzuny zordan bir daňdylar. Ondan tanapy dartyryp durmadylardy. Eýýän bagly guluny gaçyryp at bile kovup başladylar. Onun ahirem dalzyp ýykyljakdygyny ananýadylar-da. Şeýdip onu diýir tutsak bolmadyk. Bollarymka. Ýok. Boyunna ýüp salyp ýygyna gulun türkäp ýakiden heni de görünýär. Tebigi seýisden beren guluna garanyna at tosun geler. Ondan zanyny gezek gelende gulunun nähil oýunda çekdigini, umumman bir geň hadisaň näme guturjakdygyny kim bilýär. Keypleri depelerine çykan awçylar döwlet bilen sara at boluşdylar. Şo wagt döwlet ýyllarymyň zylawny goýberdi. Ol beýleklerin duşundan dadlap ötdi-de, ýeýýän benni gulundan alkymlaşdy. Onun ýaryndan agas saldy. Jylawyň dartylmagy bilen ýyllarym şarpaýa galdy. Eýizden çykýan aýylgyn skykylyň ýerigine ol gulaklaryny garpyp ýaňadan nokturly. Döwlet kılıcını el alypdy. Ýeňip barşyna tanapyň zaýdar dartylyşyny peýläp üleňe dayandy. Ýara uýaly kılıç aşağı indirdi. Boyunyň boşaşanyny aňan gulun badyny tapdy. Atan faýgylap duşdan darlap geçen soğduruň ýabyny gykyrgyna döwletiň deputasy üýşüp gitdi. Ol gamçyny ýetişip bilýänini işledi ýady. Ýöre atyň üstüne usup olup ötäg çek bolýady. Gök tilkä dönün demir gyýryň göli. Aýag uruşy kimden gowşady. Ondan bu atlaryň ertigiden mer durman ýeňip ýörşi ahyry. Hırsyny işläp eýeriň gaşyny ýumruklap gelýän soğduruň gözleri gudy itinkä dönüpdi. Ol iç ýanyny gürkretdi. "Wa here gara" diýip sokturdy. Birdenem atyny agdardy-da, atyndan agdy-da düş diýip döwlete ýerdi. Soğduruň öňüne düşünmejegini döwlet bilýärdi. Asla ol kısmy howastarçylyk kabul etjek soğdurmady. Haýwana rehmetmekle babatda baýaky. Öz günäsine düşüş döwletiň atdan inerine mäetdil soğdur. "Sen kim bolup men aran agymmaşa düýüldin?" diýip arlady. Atyň zılawy bilekde sapan sarı kemerini ýurlaşdyryny beren döwlet heder etmän durmady. Alkymlap bilen soğdur senenni. Ur ýa-da urýan. Demin fazlymagy ýetişen döwlet her neçe bolsa sallamly feslerini. Belki düşünýär. Ýok, şugun ýa ha ýykyp maňa ağa diýdirersiň. Ýa-da men aldyran agymy senden çykararym. Atyň sünnäkileriň arkaýyn oturuşlaryny döwlet düşünmedi. Oňa wagtyda ýokdy. Eýle bolsa ýöňüň başlarsyň-da. Soğdur sagynmadan ýumruk saldy. Döwlet onu soğup ýetişdi. Ondan ol bir ýylyryşny etdi-de, döwletiň üstüne şeýler ýumruk ýagdyrdy. Hut goýup ýetişer ýaly. Beýle bir saratyny gor ekeni. İki bilen penalanyp kellesini ýüzüni garady, zaýat etmedik döwleti, onun bir goruny ele salmak ahyryn başartdy. Ol gory ýeginiň üstüne tagady, bir soğdur beýlerini aşyryp goýberdi. Ýöne soğdur hazanaklap galdy-da, şo öňkü saltly bir aýaklaryny işitmäge başlady. Olar arasynda ýok oluny bökün dep ýady. Bir şeýdi bersem onu helak eder o. Bir soğdur eýtdi, ýene de salyp tutdy. Emma şo wagtym özüniň bir tarapa gyşarylyp giden duýman galdy. Onu ýansa soğdur ýekady bilen döşden batagada bu söýür hoýup bokurdakda goýdy. Zany gerekmi pysyk? Bine boruş. Binni gadylbaşyň gylyjyndan, gulnadaryň tapansadan ölmän gelgel soğduryň elinden döwlet salt hereket bilen bir gapdylady da garsyna galdy. Aşa kaýagyny özüne çekägeden beýle kaýa bilen soğduryň döşüň etegini patladyp goýberdi. Bu ýaňadanyn desseň bolup ýerlerinden aldylar. Soğdur ýene de depek ýaby-ýaly aýaklaryny herekete getirdi. Garasaý döwlet onuň ýene de bir ýerinden ýapyşdy. Bu gedek 50 aýakly döwlet oňa maý bermedi. Gabyrdadyp aşagyna saldy. Onuň öz pysygyny toglap aldy da bir wagt Gosmuradyň gidişi ýaly hyjjaly
sapını edil maňlyny diýerdi. Hanaýt, kimin jany gerekdi sana? Özüň kim ýa-da menki? Biriniň egrine çekýäniň döwlet wagty bile duýmady. Ahyrym gaňryp ýygyna garanna, çarynyň ýyrgyp duranyny göz düşdi. Meýle sorda beýlede haýlap gülýärdi. Her hili ýagdaýda şu ikkisine janynyň jok döwlet ýerinden turdy. Adanaklap gelen şowdur, umur kakıştırıp duruşunu, mu qarasyn raýt diýip azymdyk gelýärdi. Şunu mediýaýyn ursam, men sana elaýak görerim soçu. Ýeke öreş bilen oňup bolmaz haw. Ýok güne näme? Sırtyňy tegeleşip göreş tutsormuň. Ahyr ýag bilenip bazalaşmaga gerek gelende şowdurdanam ala meýlis üstüne ýetirdi. Oğlunun gülküsüne döwletin goşuldy. Şol oyun bolan ýeri gerek demaňady. Ýöne gülküň arasynda urunlardan oyunuňy da ýaşa ekeni, adamyň bir ýeri döwür ýenjer edip pikirden gokmy diýip sorady. Ýen tügeleme o jagat urgulary döwlerden daýagly diýip meýli seslendi. Şowdura bolsa, döwlet jogap berjek bolmady. Indi özüniň adam oğlunyň ejilik etmejegini barur bilip dur. Göwnüne häzirim, ýelaýagy gerdinler ýaýrap barýar. İstedi ýanky gulunyň agy 4 aýryň üstüne gaz gidäjek ýaly. Ondan nämeçek şowdury öjük durup, barbyr näme-nämedigini öýde ýen bilýänler. Indiki gyzalat dolar. Gyzalat boldy ejiriň ýa-da barabaryň işi. Senin o dämetden ada dahyry. Şowdur bolsa goý, hoş bolup gitsin. Oğlunyň öňüni çekip, üýüň salyp gelýän döwlet ýyllaryň ýalpylap duran kümüş ýalyna agyny ýetirdi. Bu mal tüýs men şündüren ekeni. Ýöne döwletin bata münasipdirli. Eger gerek bolsa, häl gulunyň agam dur döwlet. Bu zatlar atyň howalasydyr. Özüň şadam entekler kän görürdiň. Serdaryň ýerini tutmak üçin bolsa, entek şörew köp iýmelisin. Aýga saatly şaksy bir galany almakdan ötürü ölüm diýen aýlygyn bir närseni ätgirmesilik etmeklik derejesine çykmalysyň. Bir söýbüň sydyrdyp gelýän ýurdaşlaryna gaňrylyp seretdi. Ýelimiň ýigitleriniň peýdaşlary ýaly bolsa, bular salyn ýerinden alar. Her babatdan her ýerde ýüzüňi dartmaz. Türkmenler ýaly ýigit kändirler. Ýöneşler ýaly ýigitli türkmeniň öýüde beýle az bolmasady. Döwlet gamsyny bulylandy. Ýellaryň ýykylar tolana gardy da sowurup gitdi. Ýepgek şemal gulaklaryň duşundan şowlap geçýärdi. Kellede saklap bolmaýan telpegi wazladyp ýöňediňdi. Gitmedi. Durun ýerine gatdy. Soňra arkasyndan tüpeň aldy da ýekel niradir çenedi. Towgulladyp atdy. Iki tane atlaryň duşundan geçende olaryň "Pä, ýigide bolmaz bolup duraw" diýenlerini eşitdi. Ýadygyn duýandan soň gidişini gowşatdy. Ejaplyk kulagyna garady. Ýöne ýylyň öýüne düşünmeýänleri nefsi agyrdy. Eýlem bir atlar derurlukdan nelmedi. Başga uğurlarynyň äýligi gömük türkmeniň at üstünde bir el ýetmek edberligi eý bolmalygyny düşünmeli ahyryn. Häzirki boluş dogrusy janyanyň haýkylygydy. Öz şahsiýetine bolýan özgörçlüklerden nägili bolady iş ýokdy. Bir özüniň hemişe de görýän berentligine inni ýarmaş başlapdy. Onda da önemli adamlar bilen. Egerde düýüşünde ýa huşunyna erinler iýinip, "Ey oglun, bu arzuwlaryňyzy bizlerge beýan etdirýänlerine hem gelecek daýy şody. Ondan 9-yň dogry bolanman kaçyn bolsun? Ýöne göre hemme zat bolmaly ýalymydy. Elbetde däl. Bilýär. Başgary onuň hakatynyň, uýosynyň ýetkisinden görerdiler. En soňky kemtigi şu aradalaryň düzelmegi ýylmar gider diýip hasap ederdiler. Ýöne olar diňe putuksuz atlar ahyry. Şoňy düşün wagty hamala hem amala aşyp biljek zatlar. Munyň ýüreginde emele giren gorp bolsa, olardan daşardy. Adam bilen döderden soňra. Döwlet özüni äri kişinkiden artyk, ha dogrusy öz boluşlary talaplaryň bardygyny boýuna alýardy. Durmuşdaky iň bir nefsiçiň adam bilen kim mümkin derejesine ýetenok. Beýle talap taparakdy da atasynda da, Sanjar peýalwanyny da Polat mergenini de, ýüz görmän aýtsaň Uraz hanyny da ýok. Ýene de kimdi? Ýok, kimdir bir ýerine görýär diýse ýalançy. Olaryň kimsi dogry erkinligi, kimsi bol elindigi, kimsi awry döwleti, peýalwançylygy, batyrlygy arzu edýär.
Ýeriň abadançylygyny döwletin arzuw edýänlerim ken. Emma munyň süýngüli olaň hemmesem arzuwyň sürbaşy däl. Bu talapa ömür doklukda ýaşaýan üçin, arzuw edýän zadyny tap bilenligi, bilýän üçin dören erejlemekdenim diýerler. Ýöne başga hili bolaýanlygyny beýle hususy arzuwlar munyň arzuw amaratynyň diňe belgilerini düzüp bilerdi. Göwünde şu talaplar özü bilen bile döräp, innem ömürlük hemrahyny öwürlün ýaly. Kalbyna ömürlük dahil bolan şu talaplar. Olar nähir atlandyp bolurka? Olar iýiň, diňe sen özüňe däl, halkyňa göwüniň ýetmegi. Gözüniň gitmegidi. Balan peýalwanyň halky diýilmesine, oý döwlet şo peýalwan halkyň ogly diýilsin. Ine munyň üçin arzuwyň sürdepesi. Ine munyň ömrüni bagyşlajak zady. Onun bolsa kowumdaşlarynyň hemmesiniň munyň özü ýaly aňlan, ýok tüýüz gyzyn mahallaryna gazanyp bolar. Milletde şol aňlaýyş solok. Matasy bar, emma şonu bejermäge dyrşma ýok. Medeni talap eten ok. Ne bir gözellik öňü bilen öz eýesiniň ýanyna bigadyr. Zanyň erbet ýakýan ýerim şol. Muňa iň gulmanyny düşündirler beri. Munyň şu babatda özü şu adamyny ören köp görüsi gelýär ahyry. Özüniň 10 esse, 100 esse ýiti aňlayan adamlar görüdi käşe. Wa şoň ýaly köp milyon adamlyk kowumdaşlaryny görüdi. Muňa her wagt düşünerlermi ki? Şoňanza sahip bolundyry döwlet dünýä malyny bagşlardy. 22-nji baş. Ýer bilen köýnüňiň diýilini ýarga getiren Suriýa hazırdaklap taýdasynyň geldi. Ogurukmaşlyk bilen habaryny berdi. Ajdar Dilberi ataň sırtyny alyp bir ýere gitdi. Peýali gowy däl, Azap Sultan gelnejem eşitdi diýdi. Suriýanyň ogurynrak kedini Gülperi näniň gyýkyly derrewatsy. O ne peýali azan, Dilber näme edipmiş ona? Aljaňylyga aralaşdy. Ataryň ulusy kiçiri derre uýuşdy. Ataşyr ýepedir Gosmurat öýde däldi. Erkek adam hökümini ýagdaý alaş tapmaly döwletdi. Haýal ýagal edere pulýy ýokdy. Peýalny bolup uran bolsa ajdardan gowlukdan başga näme garaşdan garaş bermeli. Ýöne Dilber beýda ýaly näme günä etdiki? Derre uçtawal ýüze çykdy. Ýöňüm ýakymyza habar getirenini izah edip duran Suriýa barbyr öz bilýänini aýtmaly boldy. Azap Sultan gelnejem şey diýe. Düň Dilber döwletiň öňünden çykyp, "Göýük bu manyň dermany nedir?" diýip sorapdyr. Azap Sultan gelnejem şonda aýt diýdi. Ana taň berek boldy. Döwletiň ennam bir dyglap gitdi. Soňra gorun goşuk boldy. Ýakymsa derinni. Aýallar waýda waý ýakaran tutdular. Sonra zoralmışdy. O Dilberiň sykaryny sagy däl ahyry. Ulyly ata baba bar düzgün diýişdiler. Göýük bolma keteri degenine ýolun geçip barýan atlydan. Ýöne gyratlydan em soraýadylar. Atly näme salyk berse şolam derman diýip ynanýardy. Şonuň süýnem atly iň bir ýerlikli ödem aňsat zady kellesine getirip bilmeli. Düýün ikindin aralar ulu ýolun ýyllaryny täzedip barýaka. Ilgap öňünden çykan Dilberi, döwlet ýaňyza saglan düýetini içi berýän diýip jogap berdi. Kalbynda girdiň sırlaryň ählisi. Suzagal waka bile ýyly äşkär bolaydymy ki? Duýgularyny pynhan saklamaklygy, diňe ýöz abry ýa-da howpsuzlyk üçin näle Dilberiň päkligini goramakdan ötürü belki hem ähli owa ahlak üçin derwaýat gadaplanýan döwletiň. Şo barada hiç bir ýerde sep ýazdyrmandyga ha göýetip. Şeýerde bolsa bu habar oğlany basmarlady. Barbyr özüniň müýünü duydy. Ähli adam içini bilip barýan ýaly boldy. Soňky wagtlarda Suriýan egitilmez kuwatynyň ýan berip onuň ýerini izaply bir ysgynçylyk eýlep başlady. Ýerine çykdy bolsa ejetiniň teri muny ýöne getirdi. Ak süýdüm berip buldumdan soň oğlumyň halal ýerine bilsem, öz ýelim bilen dowmuzyk ýaly däýär. Ýöne ajdarym bilip boýsun. Azan musallaty duşýanlar. Hani uğruna sıkın derrew. Hanım aňa giden uğrun görkezüň diýip şaýyn tutup beren Gülperi ýene bir hyýala minipdi. Ýöne onuň nähili gidip näme gopurjugyny gödüňine getirmek aňsat däldi. Ejetiniň sözünden soň nepeten dürsen döwlet bolsa atlanmagy berki ýüregine dökdi. Hey bir ýagdaýda bir ýol berip bolarmy? Iň bolmanda Dilber biçäranyň ýekete kuwastary munyň ene tahyry. O warasynyň ýagşylygynyň ýüregi bulanýan döwlet
Nälas öz aýagy bile hut şoňa barmaly boljakdy. Bir ýaralaryn dakanyp atlanjak bolanyna ejeti gapdalyn peýda boldy. "Oglum, seni öňürti ataňy tap. Şumagal garasaňa ýokşak bolup dur. Sen beýsen bolmajak ekeni." "Atapmadam. Tapmaly bor, men taparyn." Beýiş anyny wagtyň hut öýde boýuny almaga kaýyldy. Şo wagt aňyrdan Ataşy repe görnäýdi. Bu habary o barasynda başga da eşdenmär ekeni. Onuň gep söz gysy boldy. "Any ýyllarym?" Ondan beýle tarapa giden döwletiň ýerinden öýlendi. Oň bilen atyny çalyşdy-da, guşluk günürtü tarapdan görünýän dağa tarap ýüdün taraýdy. Işiň anygyny etmek. Belaryň körü saklanýan dürzahanyň madal dalamy üçin gülperine gassaplar tarap uğradı. Öz bazatyny derdi hataşadan üstebäpli ýigin deregine bular azary goýun nudiraly müýnrigep döwlete gaýta-gaýta onda da uýutly garan Suriýa desden bolup taýdatynyň ýygyna düşdi. Ajlaryň nireden nähilrek gitsen saklayan, galibede ýysyrtdan gow baş çykaryan Ataşy repi ýalňyşman ekeni. Ayakman ýyllary dödümni tutup ajlaryň derrew söýgüni tydyrtdy. Şol gabatlarda saklanrak döreň arasynda suw çekilen çöplük köne hanalaryň bardygyny Ataşy repi bilýärdi. Bazlary edil şu ýerlerden tapdy. Aýylgans görnüş. Ataşy repiýany gyssanmaga mejbur etdi. Ajdar dilberiň üstüne hut kılıç göterip durdu. Onu nämelerdir talap edýärdi. Bassaýady. Äärne dönükli giden aýaly ýeki ölümem az görýär ahyry. Ajdar megerem ony telim gedek öldürjek bolýardy. Möjük ýal hüşgär ajdar. Kowy ýetip gelýänini aňyp, öňürdäýmesen ätiýazy bilen Ataşy repi tüpüňi eline aksam tutdy. Ulukdan muny gören ajlarda bir ýetgeçlik peýda boldy. Ol soňuna galaýmaýyn diýdi gerek, eginden tüpüň sıpyr barlady, bir gerişe ýaplandy. Ajdarganyň agdynyň sıpandan soň ýangydan ıskyn bir amaty gaçdy diýen, dilber bir tarap şalkyllap ýykyldy. Ataşy repi bir elden ýagmur suwa ýatadan dik galkanyny öňüne tutdy da türüberdi. Ajdar aňyrdan ýygyrdy. "Ýaşuly, indi şondan mälik süýşmeseň nädiýe?" Ataşy repiň tedar kyn çykdy. "Men gan öküşmäge gelemok. Jan halal etmäge geldim. Dikellemeň sözümi eşit. İslesem gan nökörün. Men gurganyň kadatyny berjay edýän. Ýylyň maşgary işine goşulma, şoňa çygaman. Sylaman Ataşy repi. Meni şo maşgalanyň atasy patap etdi. Ýadgyn düşünür." Ataşy repiňni alkymlap gelipdi. Ajdar dikelli. Tüpeňler sapansalar taýýar ýagdaýda durdy. "Men ýyle gasap okamoluryn Ataşy repi." "Gasapmy?" Ajdar ýaşyt. "Bigelegädel. Inniden beýlegem günäsini gaýtman şu maşgalanyň janyna dawa eder niýetiň bar bolsa, şu wagtdan aýt. Onda maşgala men howaslarlynda bolmaly bor. Kim meniň nikahyma howaslar jykmalymyş? Nikah sana bir günah zulüm etdiğin ok. Ajdar gızdı. Men öňürti hem mollulary, ahunlara bararyn. Nikahyňa dolu hukugyň badyr diýseler, senin maras okulsaň men seni syýraýan, serdar. Ýöne şonda şu ýaransıda ikimiziň beýremi ýaşamaly bolarys. Şey diýip biljek mollany öňürti sellesi bir atsaýmaýdaýyn. Senden bolsa, ýene soraýan, maşgalan günäsi näme? Onu ýer gowy bilýänler. Beýlede güýlüp oturan dilberiň naýyn zat ýeşdirdi. Galat. Onuň bu wagtlar başga düşündüş bermäge mejaly ýokdy. Men gulawma bir zat degdi. Ataşy repi gönümel söyledi. Biziň agtygymyza betguman bolýarmyşyň. Bir hatyny ulundan imzolanyna, ol azgynçylyk alamatymydyr. Şoňa da gawyn ejire kılıç satýan bolsaň, men sana erkek diýmen. Epe bilip boy. Ajdaram 100 ýaşa pul beren näler? Ajdar, men senin şo maşgalanyň atasy bolup ýene de bir gerek soraýan. Ikiligini görünlüğün aýdy bilseň, halka sap şonu. Egerde günah ýükläp bilmejek bolsaň, ýa-da edil oklaw ýaly boldy. Şu maşgala azar bermeseň aýt, ýogsa da ýanky öýle aýdyşyň ýaly. Ştaýly kemiň birimiz galmaly. Saýlysdanyňy. Ajdardan bir wadat ýet çykmady. Ataşy onuň ikilenç talap etdi. "Haýdy diýen men saňa." Ondan gılızın sıyırıp süründü. Ataşy repiýanyň gözleri dymgyzyr bolupdy. Olunny hem görýärdi hem gören okdy. Şonuň ýaly bolany ondan her zada garaşaýmalygyna bilet ajlar hederi de bolady.
Ataşyr epe atyny ýene-de bir dewtäniň olçyla ulan ýapyşdy. Özüm ýyly şekilli. Bolýar Ataşyr epe. Ikimiz sapyşdyk, gatsapşar. Ikimiz sapyşmar geljekde bolar. Men ähtimal şeytanyň arnygdyndyr. Ataşyr epe entek egitilmedik gadabynyň üstüne oturşyna Ataşyryň haram nebedegini gördüňmi? diýdi. Ýok, göremok. Ataşyr entek ýekede al Hudaýa şükür. Nebeleti var. Ataşyr diýerke haramlygy ýol berer diýemem. Bermerdim. Ataşyr epe sen diýerken beýle zat bolur üçük delmen. Ataşyryň öl kowumdaşyna biýmamly ýerini gördüňmi? Göremok. Ýüz görme dogryny aýt. Gördüm diýdim ýararyny teledim bar. Ana Ataşyryň ýüregi şonuň süýlen suwly. Indi sen aýt. Hey Ataşyr insan ogulundan ýyrat eder öýdýämiň? Ýok. Şoňa berikden ýamyň ýa-da ýok. Onuň meýan ordan häzir subut etjek. Düşünýän. Düşünýän ordan indi meniň şaýdan näme putýany akly. Maşgalan alyp git. Gurrun gutarda golýam şunny. Bolur. Şundan soň Ataşyr epe atynyň başyny ýugurdy-da. Gelişi ýaly ýygyna gaýdy berdi. 23-nji baş. Günleriň birine Saragyta hem Abdurrahman hakynda hem Äşe hakynda hoş habar geldi. Sonra ýygyna oturdular, Äşe daşyrdy deleken. Osmanat başlyklygyň bir işiň derre uğruna çykyldy. Ataşyr epe bir sapar gelek uğruna berdi. Niçedar bulan daşyny gallap berjek. Osmanat bir gijanyň gözüne gerekli adamlar ýanyny toplady. Bular döwletiň usulmakçy boldy. Şonu anny wagt ýene-de bir ikirziňlerini. Ýöne bu gerek döwletiň ýüregi bitegidi. Şondan miýada her zapar atlaşyp durmagy ne laýyk gördüm garab anny wagt ýetini çykarmady. Daşyny typap mudar edip bolmady ahyry. Ondan öýdi işiň onda da howply iş. Şoň süýnem ýeri ýerip öýdüň oturdan aýyp bolur ahyry. Döwletiň şu edek. Bir ýerde gitsek bolsa gitmeli gerekdi. Bir döw talap bolandan meýli şahary sowdur daga moşuldy. Bu dünýäniň işi salşykly semsedir. Bugün onuň başynda bolsa ýertir fenkidedir. 16 san ýigidin ýöňüni gosmurat çekdi. Benni kim käs sirdary demediýärdi. Ýollara galalara, ýyny çykşa beýlekre garanda has beretdi. Bir tapar ýer saýlamagy ýagda ýokdy. Barmaly gala takyk bellidi. Ýöne gala barýan gizlin ýollaryň bardygyny gosmurat madaly bildi. Sonra ýygy gelişdirdi. Ýetahy zat, galada garşy çykmak üçin ullokan güýjüň ýoklugydy. Ýigrinini ýol bolan gosmurat bir ýol gördü-de, berkden berke tutdy. Bular ikinji güni gala goýulaşdylar. Yarım gije bilen daňdanyň aralygyna bolsa, onuň dik üstünden döküldiler. Gala ýerleşen deräniň ýeki agdy bar eken. Gosmurat ýollaşlarynyň ýaryny sotaýdy goýdy. Daşaryk habar çykmasyn. Oglar girmek meselesi aňsat bolmady. Hem işler Gosmurat da haýatlaryň petrek ýerlerinden atly piýada bökür geçip bererdiler. Ahmarrak ýerini it berip ýykardylar. Ýöne bir daş haýat bökürdünim, ýykardynym berkirekdi. Äşäniň saklanýan ýeri bir zor ustanyň öýmüş diýip eşitipdir görüp. Aýdyşlarsy da bar eken. 3-4 san ýigit haýada ýarmaşyp howla aşyrdy. Olaň arasynda meýil süren sowdurmady. Her satany hada ýaly döwletim emgin men aňarsına aşyrdy. Galmagara ılgap çykan adamynyň haýt kuýtuna garaman dergüden derrew seripdiler. 8-9 atlyk howla doluny, onuň eýleriniň ýagdaý kıyamet iýininden enaý bolmady. Adam öňünde beýle kişeldirişini görüp durmagy ören bipark ýürek gerekdi. Gosmurat uly gözüni kişeldip duran sal hakkala adama hemle öýdürni. Usta kahym diýilýän senmi? Hawa biz aýdy berin. Bilen ýetigimiz sen erindemi? He Aýşanyň gardaşlary siz bir garaşyp ýördük, ýa häzir öýdem çykar. Aýşa jan, balam, çyk. Ana gardaşlaryň gelip ullokan pagtatamdan gapskan ýaşanyň bolşuny. Tolgunusyny turatlynyň mümkin näli. Agy, begenç. Ýejefi beýlekere barada tükünükli soraşmalar. Hemmesi garym gatymdy. Ol gardaşlarynyň boyuny bökäjek bolýardy. Ýöne duýgu ýüze çykaryp durmaga baýaky. Arkaýyn soraşy ýyleşmäge de bir pursat barmy? Oňa derrew ata minmek teklip etdiler. Ine şu ýerde bolsa bir giň ahwarat ýüze çykdy. Ýaşy kıyın bir ýagdaýa düşdi duruverdi. Nihre ýürüjigin bilmän eri urady. Ahyrynda da ekseňizem getirirsiniz diýdi. Muňa hilişinmeli. Nähili? Nirden öwürseňem jümläniň getirýän netijesi ýekedi.
Äşe biri kökün urutdu. Gadabı menen Gosmurat. Göz bacıtynam. Onun aňyrsyna goly yaraglan bolsa, gapyny açyp öýe girmek teklip edip duran gara suw sal takgallygyny hem. İçişikde yeri tüpeňli, emma bularyň diýdwanyny eýýän minip duran dayanykly ýigidem sapmak üçin atyn debirdi. Onu ýansa döwlet ara düşdi. Aýak tetlerini. Durdaly wat dur diýen. Döwletiň gelinde sapansa oňuzyk sanrýady. Näme durup, beýle maskaraçylygy eýýän ýaşanyň ýoňuna aýlanyp, iki ýylyň tüpeňiň deperine girmep, gyrsuw hem dayan sabr et diýip gaýgyrdy. İçerde daşda urakdagydan suwany kökümdürýärdi. Şu usta Kasymyň başyna kes. Emma jawanlara degme, rahmet batyr. Rahim bir dem dayan. Allah hakyna telesme. Egerde sen serdaryň perzendi bolýan bolsaň, paýga jet. Usta Kasymdyň tek bir günahy bar. O düşün başgaly ikinji ata ene boldular. Ol ýaşar tarap geldiň talgady. Günahkarım. Şunu size wagtynda gowşara bilmedik. Batyrlar Huda peýgamberiň hakyna başa düşün. Biz iki odun arasında galdyk biz. Bir tarapdan Sultan Murat Mirza, beýleki tarapymız Ataşyr Efe oldu. Ondan sonra serdarymyzy ses çıkarman, sidama çıkarman oturamız kim görmedik. Ýöne onha Aýşa jandan soraň, görüň. Bizi atenesinden kim görýän bolsa, şuradan pes saklan bolsak, onda öz işiniz. Atama degmeň. Atama kulak asyň. Ýaşaň sizi. Hemmekisiňden gatyşyk ýady. Sevkim, düşünürüm diýip döwlet ara düşdi. Men usta Kasym. Biz aşvar biz. Ana ol duran oğlum. Garsu sal içişikde durun dayanaklı görmegi ýigidekşä bolmady. Habib şan bile Aýşa jan ikisi de deň balalarym. Şo wagt eňşeşiň arasyndan döwletiň enesine salym edip duran bir dinan eli urap çykdy. Ol bir Gosmuradyň bir döwletiň atlaryny zyly ulaýjak bolýardy. Ay balalarym, şanagullarym, bize şefaat eýleň, biziň ojagymyzy gana oýamaň. Hala isteseňiz ýerine gyzymyzy alyp gidin. Aýşa jan biziň bir sinamyzy öwrüldi. Onu kesip ayırmaň. Siz biziň garyndaşymyz. Maňa siziň ýaly garyndaş diýer kar däl. Gosmurat gödükli söýgürdi. Gyýydyň başyma ýapalmy? Bize de sizle kogumdaş janım. Biz de türkmen. Siz ýene bir türkmen bolarmy? Döwlet Gosmurady alalyp garady. Ýöňräge saýlandy. Olar ýylandy. Onsoň gurrun äşe goşuldy. O başda beýleki ýetir şahlary bilen maşatda bir berkitmede taklanýar eken. Şo ýerde herdar dagan bar bolarly. Güllüň birine herdar kimleriňdir kömegi bilen berkitmän ýaryp gaçypdyr diýen habar eşdilýär. Şondan ol ýene bir iş kopuraýmasyn diýen ýatyýaç bilen äşäni şo ýerden daşdaşdyrýarlar. Sultan Murat Mirza onun maşat etrapynyň iň atly senetkäri hem usta Kasyma gyrnak hökmüni tapşyrypdyr. Ol usta uly hormat goýan bolar çemeli. Usta Kasym bir wagtlar oňa ýetgeşik bir gylyç ýanap beripdir. Äşe şöýdäki gyýylar bilen bile ýaşapdyr. Ul olupdyr. Ýaňrak ony şu Habibe nikalap beripdirler. Şu ürünlerden soň döwletiň tolgunmasy bir neme köşeşdi. Her nişgen bolsa beýinjilik keslendi. Ýöne welejigi innem seni iki tarapa ýakydip getirip ýördik. Fahyk gelişigime de geljekdi. Döwletiň nägili äheň soňky wagtlarda inisini ýetirmäge mejbur bolan Gosmurady ýarlymaga mümkinçilik berdi. Ey haram ölmüş diýenim. Oğuzı bular kılıçtan geçirip teňim kelleziň alyp ötäk diýen. Gosmuratda paýgas ondan sagynç diýen zadyň on çoklu bolýarlygyny bilet ýaşy. Goý sannyň kardeşim diýip oň ädiňe ýapyşdy. Goý beýtme, şular bolmadyk bolsa sen nähil dözjek? Nähil dözýändiň men nagol ködörün. Çekin ata, bezit bolun. Ýaşany bir atyň üstüne çekip alylardy, elini zıraw tutturdular. Şo wagt ýankyrynan dady feryat edip Gosmurady ýapyşdy. Jan balam, hal kızım al afar, emma buna şara degme. Gosmurad buýrup berdi. Ona malaň. On ýansa bir gut ýal bolup gara gözürek, gyýyda gözüni sarklap duran beýlet ýyladyp, on atyň syrtyna dartyp aldy. Hem pazygyl wakadan tolgunup, hem sylsylym ýagdaýdan baş çykaryp bilmeýän duran döwlet tüýüti bolup Gosmuradyň indiki turjak oýunyň hat ergençligini aňan soň ýöne sen eşdiýärmi? Gan dökülmesin diýdi.
Eger Allah kessin yol vermen. Döwlet alzırınglyň arasynda sal sakkalyň minnetdar garaýşyny bir duýup galdy. Gosmuradyň gan guýma gözleri döwletiň talap edijekligini nazary bilen saklaşdy. O bir gedek zabun ýagdaýa garaşyp elini ayakdan çykyp barýan aýallar kekli topary bir gedegim elindäki ýaraga seretdi. Şo wagt sırtygyla meýli hem döwlet bilen deňleşdi. Inne tagaman öýe aşyrdylar. Ana yetmeli. Eşdiýäňmi diýip herlen bäri nobaty Gosmurady berip gelýän sagitne seslendi. Bir näme akyrna aýlanan Gosmurad ömürdürräk seslendi. Türüň dawyny näme durduňyz? Tügeli ýal topbok atly tozan turdyp uranyna ýyzyn götürilen eňsejip döwleti sagynmagy mejbur etdi. Way goşa balalarmy ýaketmäňe, way jigerbentlerimi goýa görýän. Ýeri ýonky, ýyda da ýene şo ýonky ýolda aýtdylar. Şäçe saýynyň akym uğrun syýryp entek dagdan aşmak alar. Ýoňdyn daş şakyrdy, toýunyp fesler eşdirip başlady. Bir dar derede gabat ýoňdan gelýänler kimke? Şegoş ýoňundäki ýagdaýa geçdiler. Gosmuratdyr sahip niýada arkaýynny. Döwletim onuň sebäbini düşünmän duran okdy. Emma dünýäde osluksuz zatlar az menemi. Şu wagtlar ýaşaýdyň ähli şäherlerini görmek bir wagt ahyry. Ýigitlerin boldy köpüsi entek göwgeli, gan görmedik. Olaryň boluşy ýylaýtyda meýlis bir şowduryň gan işjek möjegin kädönün gözlerindäki bir höwes çöňlük biýgoşlugyň alamaty bolup soň ýükündiräýmesin. Döwlet ýoňa geçen duýman galdy. Neniň üýtgejik eterdeňlik görkezjegini, kıyın, sıkkınsız ýagdaýda nähil alaş tap biljegini, muň ýözi şu wagtlar kefitläpdi diýip ýalançydy. Emma borç, jogapkärçilik duýgusymy, ýa-da gandan gany geçýän bir häsiýetmi, ýa-da muny şu ädemi etlemäge mejbur etdi. Tezin şatlykly gykyr geçdirdi. Ýoňdan gelýänler ýölerini kolup çykdy. Şeýlerep gurrun bular owadan gaýtman kabul etdi. Köplen salatdy. Şeýle dilýärdi. Ol topbok täş terdaryň ýoňy dartyp gelýän 40-dan gurak atly ekeni. Äşe getirildi. Anny wagtyň tolgursynyň şägi bolmady. Kıyın işe giden ogurlarynyň gaýgysy. Äşäniň didaryny görmek. Onuň kysmaty. Ýene-de agypygan aladoly begenç göz ýaş. Näçe arman, näçe teşekkür. Ne hilim boldy Taňrynyň berini gününe şükür köp anna wagt. Gyýdyny ähli süýmedigini, süý bilmedigini inne süýäjek bolýardy. Ýigrimde baş. Mädemin bilen onuň agasy Irahim guly, onuň atasy Allah guly hanlar bilen ömür şep bolup gelen. Mar farklarynyň arasynda hyýgo parada adamlaryň, topolaryň bardygyna hocam şükür beletdi. Günleriň birine şolaryň baştony Taňry berdi be Garaburuna geldi. Pikirdeşleri gurrun daşdan aýlap, biri-biriniň şakyny barlaşyp, agramyny ölçüp oturmagy deruligi ýokdy. Sen oňarypsyň, diýip Taňry berdi be entek ýoňuna saý berilmäke, ýüregindäki döküp başlady. Döwlet tapan ýeriňe, arka tapan ýeriňe ýaplanmaly. Meňim ýalym saňa golylaşdym mukam diýen. Şeýle köpden gulagy zar hocam şükür berdenem bir ýerde iki han diýen pikirim üstünde görüldürdi. Derregem düşmanyny ýeňmekden bästeşiň ýeňmek has aňsat diýip oýlandy. Ha, senin bäkwidiň hyýwa tarapdy. Ähli sarygyň kişeýli. Oňa bolsa düşünen oklar. Ýok, saragytdan gyla bolýarlar. Ne işim diýipirjeň arasynda? Ekinimin maskulatjak däl, ýagam boljak däl. Salgydyna berjek. Eýsem kime berjek onu? Talansyn. Iranyň, puhuranyň kergeni. Ana heme şolar üstüne etmänne saryk az ýolmuşmy? Rahatsız. Mundan öňem türkmen feýda edip eklenmänler. Alys-salys etmek işiň baryny hyýwan öýüdi diýdi. An her ýer gelip düzgüne salyp gidýär. Gidýändem böyle weher ýananlar ähli diýesgäň diýir pytyra gelip adamlaryň kelsäp taşlar. Özlerini görsün. Ýoksam han gelip adarym berjek dälle. Sık aralarından bir döwletleriň öz ýene adamlaryň baryny alyp çyk.
Dünyada ne tüýslük wakalan bolup ýörenni aklym hayranlar. Hemişelik ýok. Anyň şu vilayatyna goýan dikmesinden ýerin bolmasa mektep, medrese, mescit da gurbermeler mi kädýärdi. Inni Abdurazak Şeyh diýen bir teki öz başdaklyk edip marda mektep açyp ýör. Talipliň arasynda her tüýslük gurrun redýämiş. Ay hamala Türkmeniň ha garaşdy bolmalydyr. Şonun ötürü kim bilir gollasa şoňa arkanly daýamalydyr diýdir. Bu zatlar birdadyň alamatydyr. Ody gowurunyň hätdir ojam şükürüň agdyndan ýerni sabrady. Sen beýdiýäň, gowşat salataýyň bir bolup ýörüşini tomoşa kyl. Öşürde kady mescit medresenin pirin ahunyň meskeni hyýa bermän, öz işiňizde dargalyň oturup beriň diýämiş. Asylyň hakykat ok ýara galýarmyş. Ýeri wozullyň Gurhanyň buýruny salgydyny galyň kasat horyň eline berip, musulmanyň kasyny tut diýen ýeri barmy? Ahali saragy teýlen soň tekäniň bir näme damar suwlanyny. Enne muňa köýüne düzgün laýyk gelýärmişinmi? Sarygym maraý bolup buýrugyny işledi-de, inni ony götürün okçory. Başyna gördüler garynlaş, ýöller döwlet gurjakmyş. Hey şeýdip ne bir abadan döwletiň içine bulu goýlyk salan gördüňmi? Döwlet diýilen zady gurmaly badyr, gurýanmadyr. Oňa eýe durup biljek badyr. Odurlan Hudaýyň bir nazar eden ýeri ýugurdy. Nedir ne berese badyr. Her öň ýeten gura bermeli birdir döwleti. Ondan başyna ýagyny tapyp bolmadymy? İtiň boýunda gowhar daksaň itemaglar gowharym. Türkmene döwlet ýaraşarmy? Bar ulhanyň saýatynda başyňda hiç daşyň goragyly bolsaň dagy näme saňa gerek zat bar. Bolmanda bir Türkmen döwletiň gadyryny bilermeýär. Döwleti harlardy. Anetjek zady. Asla ýöz başyna goýup gör, şu Türkmeni. Bir güne maňuşmaz. Bir-birini çap tükeder. Yenidem beýläňden garar şu agyr labir askynjak bolup duranlar. Garar eýmen ýanlar. Şoň edep ekramydyr, görüm görülýärdir. Munçazyk düzgün tertibe salyp duranam. Diýen bir gadyr ölmez halkyňyz bar diýip hyýemerlärleri ýönül gaýdyny oklar, haw garynlaş. Akylmy? Aýdyşyndan beter. Olar abide adam etjek bolýar. Ha bular ýeşek bolup Hazira tor. Diýip ýa-diýsene. Hey salgatsız ömür iyil bolarmy? Gowşat salataýyň tapýan gurugyna tomoşa kyl. Haýdy kada kanuny görä biz hyýwa salgyt bermelimişik. Ana tapýanyny sagy. Alan giýlejiňi halallamaly dälmi? Hay joro. Siziň tekeleriňizde han soňky wagtlarda bir näme başyna goýberini ýalýady. Ören zaý aýtdyň. Zılagyny başyna orady diýip wagul ýerine tutulan hojam şükür zanypdy. Goýbermedik bolsa öňünden bir uzat ket huda sarsyryp ket huda goýlar ýörlermi? Öňkü ýarlykly ket huda ölen o ahyry. Şonda temegine putara kakarym kadiydim. Kakmady. Ana inne ağızlaryna gelen oturjyp ýörler. Ha ana dil getirmekden gaýdan oklar. Hemişeleri bir her gyýyk gurruk etse duýdurdyň. Tohumyny boýa köwlän ýaly derdiler. Şeýetmesen bolmaz ahyry. Ýer kim göwünne geleni aýdyp berdi. Ýurt başasak bolaýmazmy? Han biraz mıdırt etse ona näme diýär diýilýärmidir? Ýok, miltiň bolmaz. Zora diýene. Göwünme bolmasa siziň tekeler aňryňyzdaky daýlaňyzdan biriň tapýanlary ýaly-öde. Herlin mer saryk mihmanyny adat şeýdilişi ýaly sadyry üçin aşaklykdan gülüp oturan hojam şükür. Biýe hahyryny oňorda diýip içiniň teslenni. Taýpynyň arasynda hinek atışmalardy. Ýyle gerek bermeýän teke käte şeýdip udurguda düşürýärdi. Bu taýpanyň ene tarapynyň eýranyny dagakynlaky köýünden gelýän riwayaty görämi? Olar bilen duldeýsir ýaşaýan üçinmi? Gardysyp gatysyp ýüz geçbiniň şo tarapa köprek kakýanyndanmy? Munyň üstüniň gülenlerini öňü bilen şonuň maňlygyny ýadylar. Özüň öňörtü degisinden soň ýylyň kenen çekmeli bolýarsyňdy. Ozam şükürem, hey kara goley diýdi. Öňkü ýal sözüni dowam etdirberdi. Belepsen, onda da bir halsyllaşýanlar wala sen ýana goýay. Maşat da suwluk ýola gürüpdirler.
Maşadın bağları olmasa yalana sağlıp baryamışlar. Indi bokur dokton geyim gezimden arttırandan satmak için bu hora teyazerler bilen hemşeri bolupdurlar. Sırtlan zünkü öňörtü sırtını ölçäp görýärdi ya onsoň. Heyran pugar kergönü Maryň üstüne ýötüp dur. Şolary pugar bilen dallıkka tutagadan mazalyza dalamaly mykadiýan. Şonu ýerni ýaly metre ýetirdimi öýdýän. Hyýwanyň mar vilayatynyň dikmesi. Ýerni ýaly mekderiň o zatlary mundan has gowulýanlygyny. Sady mihmanyny düşünip oturmakly gerekli adaplamadyk. Hocam şükür gaýtan. Şeýit gün nip bilen berdi. Üstüne basyp iki waka ötüp durmasyn. Ýogsa da hyýwanyna paş dölesin. Dagy näme? Hani üstünden geçirip gör. Senen tek näme görýän? Eýranyň üstünden aňardan kapıram geler, perengi. Ola bir hakit allazydyr. Asla saragtda bir näme görnýär iştesi bar. Tüýüp näletsiňen ýurda kapır gelermiş. Eýran ýanyň bir başyny gören ýurdul. Tiryek diýsen hem onna bar, şerap diýsen hem onna bar. Syga diýsen hem onna bar, beterrägi hem onna bar. Aýgaraz beşe barlygam şo ýerde barda. Ondan merk gerekmi saňa? Bu horan onun gaýry durur ýalylar. Horasanyň hany tekeleri maşadyň eteklerine şenini ýaýly berip, yaman elejireden ýalylar. Bu näme alamatydyr zory? Onu manıken öyle için ertip alkımda saklayabilse ağzı onu bokurduğundan alaymalı. Ötiyarında Türkmenin kertip çıkarını ise ondan sırtını yummalı olursun da. Onu öz ayağı bilen baran tayyar zamını nuktiyerler. Hıyvanı görüyemin. Hey zamını koyuyamin. Koyuyan nerler? Kaytan ağıyla diye. At yaran öyle varsan nökörlüğünü veriye. Atlık yer veriye. Ondan yurdun eteğini uğrap, çölle, kuya, yayla, eye olup, mal köpörlüp yatmalı. Biz ahalla kak ağıylı bolluk. Şeydi ben hanın ınamına girdik. Şonunun bereket taptık. Devletin iyesi bolluk, bu ağıtları markaçlı, hıyığı ağıylı bolup, kara çölün eteğini kuron kurup yatanmadır. Ondan yeni de bir daha daydayın ben sana. Şeytanın alanı yağını demeyeyim mi? İran'ın Türkmeni ömrü azdırıp özüne dönürüp yatışanlar. Nedir şahlar, afşarlar, Türkmen ekenliysem şu vakit inanmarsın. Şu Nasreddin'in hem katı daşa gidebilmez. Uluydu, mehinli. Yeni hem neyse oturacağını bilemek. Yemreliğin, Karadaşlı'nın, Ağriliğin, kıyıva giden halası olanlar. Olur tonlar. Yankılardan son gedek tek yankı olmalı. Hani İran şu atlangan karımını kovluk mağan kalıp yatır. Bu ullukan mehnet. Tuğsunu araba bilen tut ya hovlup duranok. Ondan bir Türkmenin uyuyordu bir ağzın hal kovvi. Muna şayat, bunun şayaya uğurlup, kızılbaş olup gideni kân olmalı. Ya gör nireden çıktı. Siyaset badiysen. Gürrünün karşıdaşlarının primi vardı uğra üntünü çeken. Tanrı verdi, estasalım kellesen dilkere oturdu. Sonra ullukan koyun gözlerini yağdığı kırpırladı. Yine de bir sual okuladı. Sonra, men bir zada akılım çatanok. Hıyvaha, marı men gülayetim deyip üstünne dikme dikip eyemsirab otuyor. Ötü marın bazarını eyranım urnusup baror. Hocam şükür canı ağırlı güllü. İt bu ya deyip müyecek sıra ağırlaşmanın onu vahırı. Onu sarağıt eyranın alkımının aşağının oturur. Onun üstünden ötüp, bir marıda sürüyünü sapmasın yemek ya onun. Marı diyenin marı bu orada. Sahu zahan adını oynamak almanır. Marıdan 10 sarağıt duruyor. Sağda sarık. Türkmenli sağdırığı. Kim kes hurmatım uylayan üçün. Tanrı verdi ve gaytam az kim buy sonunu. Tuvalınım sonuna çıktı diyen. Geleli beri yeka değil oturuşuna. Ahirim ay bulduşa geçti. Üyesi mikmanlı kök meselen başına ağırttı. Son kuatlarda sarıttı, marada siyasi yağdı. Kıyvan ziyanlı görüyordu. Eyran'a zamun verilmeye ağırlıkta katnaşığı bağlı var, dartkın nesi.
tekelere maşık etrafından yer yayılı berilmegi ýagdaýy ýumşalyp başlady. Soňky wagtlarda janlyň uran töwde gatnaşygy ýagyçylygyň yaralarına belhem boljakdy. Töwde etmek üçin saragyt ilatyna marwyle maşatdan amatly bazar ýokdy. Maşadyň bazary has baý has köpdürlüdi. Ýoly berkirä boldy. Maşat hywa herdeninde ahar üçinem ýakyny amatlydy. Tekeleri hywadan daşdaşdyrýan esasy zat boldy. Soňkulylaryň hywaly çapawul başlarynyň sırtından götürüp, han tekelerinin üstüne eýdirdiňe alaman ýollaýady. Marynyň ekinini her ýyl hanyň hut özüniň depeledip gidýänligi de baýaky. Mary şün töwde etmäge Buhara tarapym amasy däldi. Emma Mary bilen Buharanyň arasynda hywa hanyň ýürüte gönderýän çapawullary kankaşyp bererdiler. Olar täzir kergenlerini taýlap, töwde gatnaşyklaryna päsgel berýärdiler. Onuň özü bir tarapdan Egran bilen Buharanyň arasyndaky ykdysady gatnaşyklary bolmaklygy, ikinji tarapdan Mardyr saragytyň ilaty bir töwde ýolundan peýda galanyp, onuň arasynda ýanky döwletleriň täsiri güýçlenmesin diýen pikir ýerleýärdi. Mary şäherine gajarlar bilen biletdi. Türkmen ilatam köpeli uğraktı. Olaryň arasyndan hünärmençilik bilen ýürüte meşgul bolýan gatlaklar ýöskýärdi. Şäher ýuwaş-ýuwaşdan dolýardy. Onuň ykdysady ojaklardan başga medeniýet şiňeleri kökürýärdi. Täze sylan mektep öz boluşly medrese saly medýärdi. Ogunup o mekteplerini tapawutlukdy. Bir ýerde okuyanlar ýaşy boýunçady, sany boýunça da buludy. Bir mektepdir mescitleriň beýemçisi Abdurrazzak Şyh, vilayetde täsirli adamlaryň biridi. Aňyrsy ýanyk durunlygy üçin onuň şekini ýadylar. Beýsak sowatlygy giýrim sykymly bolunlygy, arap we dilewar bolunlygy üçin, arif hem dilewar bolunlygy üçin onu sylaýadylar. Onu adatdan naşar özüne 8 ur kuwatyň jemlenip ýatanyny görýärdiler. Onuň käte peýrewrek, parlan kuşurek, bälçigirek maklady erkin pikirlerinden bagşlaýadylar. Mektepde käte açyk käte pynhan ýagdaýda tarakkiyet hakynda hem söhbet edilmän durunokdy. Gözlerine gelmeýänne bolsa, hywa emellarlarym oňa köp bir batyrynyp bilen okdy. Çünki onuň ýeke şakyly boýunça uly halkyň ayaga garjakdygyna gözler ýetip durdy. Demirgal Korasonyny öz ýagdaýyny berkitmek maksady bilen Egran hökümeti soňky wagtlarda Mary şäherini aýratyp berip başlady. O ýerden baryp Şah Abbas, nedir Şah döwürlerini göçürilip getirilen Gajar ilatynyň ýaşaýanyny esaslanıp, adyk ýermeklik ýoly goýdy. Çünki mädeminiň her ýylky ýürüýüşi netijesinde Marynyň kemale gelen ekini guma garylyp gidýärdi. Käte hywatlylary hatda ekmäge de ýol bernokdylar. Eýrandan gelýän kergenleriň üstüne hywanyň nökerleri ýagdaýyň tapsary sotdurýardylar. Şonuň üçin o kergenleriň ýany bilen saklanrap boşun bölümlerine uğrulýardy. Taňry berdi beg dagyny geňirgendirýän hywanyň eýemtireýän ýerinde şonuň ýaly ýagdaýlaryň bolup durmagydy. Emma Mary bilen Eýran aralygynyň hiç bir kimse garaşdy, saragy tekeleriň ýatyarına dygyny nazar alsaň, onda ullokan geňirge oturdy iş ýokdy. Belli-de, şu tarap hywy üçin Mary bilen Buhara aralygy däldi. Şu ýagdaýlar ýararly bolsa gerek. Bir taýdaky hywy goşuny Marydan bir mendil gulmatardaky Garaýap galatyna ýerleşipdi. Tezden Mary bilen Garaýap bir-birine garşy durýan iki galaý uğurlupdy. Olaryň arasynda hem gaýta-gaýta saklaşyklar bolup durýardy. Hywa gitmekligi müwessa edişenlerden soň hocam şükür mehmanny uğratdy. 25-nji bab. Ýürek kysmak adabyny döwletden kän çeken adamy tap bolaýarmka. Onuň käte güýçlenip käte göçejip, munyň ýakasyny saptyrman görüşedi. Dünýä adamyň çetinin giyirip uğraly bäri. O gaptanyň hemrasy diýen ýarançy bolmagyň gerek. Derdiň şundan namardy barmyka? Mundan iýizi ketel barmyka? Iň bolmany duýgu doşlugy bir duşup bolsady. Mundan ýagyşmasyň diýip halyny soğulamalydyň öýtmeli ekenler. Dünýäniň adaby diýileni oňşukdan, onuň santy aradalaryndan başga näme düşünýärler? Şany, gedan diň tutýan, bar şanyň başyna bar bolan afat hapa ýaky. Döwletiň güzerany ýylyň boğsundan hasaplanýan bir gallazyň haçan dokudy bolarka. Bir görseň muny köpleriň tarapyndan has az uzypsy zatlarym kanagatlanýar ýaly.
Bir görseňem päl tükünüksiz baýlykdy. Öden bir ikel bilen dödüp bolmazak. Diňe tutuş iýirin el bilen ýurt bile gadan diýen baýlyk. Asla o näme üçin betpärlikmiş. Eýlem türkmeniň halk höküminde iň der waýat hukuklary däl, beýikligini talap etmäge, dikeltmäge näme üçin haky ýokmuş. Onu arzu etmän binninen oňup bilsin. Ondan o hakda gurrun bolganyndy. Sabrap galy berýäne feýrek duşdyň. Onun ilkinji bir urlukdygyny aýdanynda hatda gülmekden gaýtmaýan bolurlar. Yüreğinden kısmasın. Başka ýyl düşünüp bilmeýänlerden soň, döwletiň gustalaýyna batyp somp görmegini, diňe bol ýerinlik uğruna sıtraşmanyň şogula bermän, gaýtan pete ýenip barmakly dirarly, emele gelýän uruh peslikden diýip hataplayan azmydy. Zanyň ýan ýeremiş boldy. Öz hususiýeti babatda muňa köp saat gerekmedi näme? Elbetde ýanyet tebigatyny mahsus bolan ışık diýilen duýgu babatda muňa nefsçen hem diýmek boljakdy. Ýöne bir adamzat ýal çöpden söýerden köp bolan zanlaryň tutuş ýartyn düýýän denan halkyndan täk bir jygyň talap edýärdi. Emma diňe ýangynly ışky ýaryn bilen garşylaýan, körük bilen toşturýan diýerni. Eýdem bir betärlikmi? Näme üçin ykbal muny şu bol eriýinligiň içinde şo ýekejeni tataşdyraýan ok? Gaýtan? Sur halatda kalbyny göterip bilmejek ters bir täli muňsynyň tallapdyr. Araky kalbyny elbet bulan ajdarly wakadan soň döwletiň ýüregi düzelmedi. Özüni ýigrendi. Umydsızlykdan, ýok arzulukdan közenip gysylyp gowruldy. Käş ýaşynlykydan pikir ederi, ölümli göreşere bir zat bolsady. Geçere ışık bolmasa, bu dünýäniň manysy boljak däl. Elheput bir ýarançynyň ýeridirjiligini. O bolsa enetiniň gyýdy garagydyň ýan ýakynly edilen galpak toýuny da gelmänni. Inni onu görmek hyllalla bolsa gerek. Ýöne goý şeýle bolsun. Onuň adyny tutmak, hatda o hakda pikir etmegem ahlaksyzlyk, jinayetkäçilik. Döwlet enetini aldyradyp, ýüzüni gözüni penjerep barýan garagydy elallydy. Hataryň uğrun tyýry boldy. Belkem jigitem onuň ýüküni ýeňleder. Hiç saatdan aradasy şaganyň erkin terketsiz hereketlerini görüp uğunlayan, hatta gödüň diýen halatlary azmı näme? Dogrudyny. Ýürekdäki köz az kim körgün ýar etdi. Emma niçedar başganyň dogasy bilen derdiňden taplanjak. Iň bolmany, oňa meňdeş denany bir görüp bolsady. Emma hanım, ýa-da ata menip owa ýylmy-ýyl aýlanyp ötemkä. Ýöne arman, şeýle adam ýokdur. Şeýle sürt kedik netije gelip öte düşülýän mahallarda ýok däldi. Şol kysmy maşgulany bir ýerde görünip bulaýmasyn. Ýöne her nenen çyraýly bolanynda ondan o bolasy ýok. Ana gep şonu. Şo wagt hataryň burun ýerip gelýän Suriýa döwletiň gözü düşdi. Ýüregi jigläp gitdi. Şu mahallary muňa hakykatdan şunuň barlygyndan gowy teselli berip biljek zat barmyka? Iň bolmany ol hut şo öýden, şonuň ýanyny geldi ahyry. Bu ony ýaňyja görünür. Onuň keşbini munyň gözlerinden okumak bolar. Mundan onuň hut sesi, ýereketleri ýytam gelip durun orda ähtimal. Suriýa ýüdüro garagydy kakyp alanyna bir hili ýakynly boldy. Çünki bu onuň edäjek zadydy. Döwlet hataryň uğrun ýyryp barýan Suriýadan gözüne aýyrman duruşyna bir zat diýip geldi. Nämedir bir zat? Nämedir bolsa bir zat? Emma bolmady. Pikirlenip ýetişmedi. Onuň durman gidip barşynyň gabyny. Onuň bir zat diýmegini, belli zat şu wagtda bir zat aýtmagyny küýsýärdi. Beýim şu wagtlar beýle howlukmas boldy. Munyň bilen o hakda hatda derdinişmegen bolardy. Onda da muny beýle dähmete mejbur etmän öýde gurrun açardy. Edir şu wagtam döwlet öz jinaýatynyň üstüne öýdüm tutdy. O hakda beýle pikir etmekligi ýadgaryn öz ahyry. Emma ol pikiri terk etmege beýle de dursun, uny diýen mahalar barmy? Ýöne şeytan ýylýän melguna ýan berjek bolup duran duýgy senden soraşýar näme? Şeytan bolsa, sen göwün gapyň kakmazdan tüstürilip gelýär. Muňa öýdeni bileli bäri şeytana garşy göreşmek günnäp görüşlerdi. Öýde de mektepde de, ullaň üýşmelerine de ulagyndan burnuny çekipdiler. Onu diniň üstülenem, ahlak ýöregileriniň ýoly bilenem kelle dıkýadylar. Şeýle etmeliler.
Atşaty, kanunsuz, asarlar boyu yaşap geçen bir jemgyeti ahlak, insaf, kanagat babatdy. Oğlan atarına goýanym şudur. Ýöne kelle dıkılıp salınbygyny döwlet mätäjem däldi. Ol munyň şahsy tebigatyndan öýenipdi. Bir şoňa gynanýar. Şoňa ynanýar. Diňe duýgu däl, pegim paýgadam daşky güýç bilen giýerdiren bir ýatan näle. Öz finaňdan dogrun perdendiň ahyry. Şu oýlary başynyň geçirip peklenenden soň döwlet öýe girmäge özüni hukuklata etdi. Häzir muňa ýekirip kyndy. Güýçli adamlardan öwrenmäge bu mydama taýýar ahyry. Öýe hyýal eden döwletiň birden aýagy kösteklerini ýaly boldy. Binem boldy. Beni enesiniň muňa ýüregi bilen düşünjek, her neniň ýagdaýda muňa duýgudaşlyk etjek adamyň öýüne girmäniň uğrun tapanokmy. Muňunni hiç bir halatda äsgerilmede Süreyýanyň üstüne girmäge de boğuny sanokmy. Näme üçin ýaýdan ýanlygyna döwlet hayran galyp aňasyny etip bilenokdy. Ahyrda özüniň içki sırlary daşyny çykyp durandyr. Şeýle hally ören naýynjar görnýänlerinden netije geldi. Ondan şu güýji, şu erki bilen özüne ýytyar edip bilmeýänligini namys edip başlady. Şo namys munyň etini gatartmagy mejbur etdi. Ine behädir giýler. Özüni şeýle erkana tutar. Şo wagt daýgaly ýegenin gürrüňe gyzmagynyň peýdalanyp, saçlyk şeytan garagyr botogadan hasanaklap çykdy. Ol ýüz gözüni, şawran saçlaryny gum çepe bulaşdyryp emedekläp ulanna, döwlet özüne bahana tapylandygyny begenni. Garagyr alyp giýseň hem, gep baş edinseň hem gelişmän durmady ahyry. Ýöne onyan salgap çykan Süreyýa garagyr götürdi de üstüni kakışdyryp ýygynar bitdi. Öýden aňyrak çekilen döwlete de bir teretdi. Onuň garaýşyndan sen öňkü boluşuň dälmi? Ýa-da göwnümi diýip sowal gelmeli ýaly. Şundan soň öýe girmek meselesi döwlete hasam sylşyryndy görünýär. Süreyýa munyň ejiden ýerini gördü ahyry. Inne girip gürrüňe uğry bir gatşyp bilmeseň öňküňi tapmardyň. Egerde zaýdar tüy atmajak bolsaň, haştyk tarapyň köpertmekden başga gadanyň dadyň bolmaz. Sallamly ýiti jümleler bolsa, mejbur bolmadyk wagtynda dürüýär. Süreyýanyň gaýtmagy hyýallygyny döwlet taşardan aňlady. Ýene de ýanky ýagdaýda tutulaýmaýan pikir bilen bu taýdan çekilmeklik makul görünýär. Iň amatlyr halaplady gerek. At ýatagyna tarapy boldy. Asal hasır gotur atyny ýerledi de bir tarapy ýüzüň talyp gitdi. Ýigirmantyncy baş. Hozam şükür bilen Taňry berdi begi hyýwa baryp, hanyň kabulhanasyna bir hepden idin aldylar. Başda öýlerini ýeterlik üns bermedigen bolsa, gürrüň bir gyzşandan hanyň ukly gözlerini açmak hozam şükür başardy. Marda ýagdaýyň sylşanmaşanlygy, eýranyň o ýere barha ağırlaşýanlygy hany üçin täzelik däldi. Emma döwletiň gazak ruh tarapy, kokon, Buhara bilen gatnaşyklar, eski dawga jenjeller ýaly müň bir meselesi ony mara her ýyl bir darap gaýtmak bilen şäklenmäge mejbur edipdi. Bune boluş, diýip han gaharyndaşyna çykardy. Ýemireliň garadaşlygyň özi hemaýet isläp biziň saýamyza geldi. Bu ýoklugyň sonuň ýaly. Hatta siziň aňryňyzdaky jemşidem gelip biz saýalaýar. Siz bilýäňizmi jemşidiň nereden gelenini? Hawlu diýip hozam şükür beletdi. O wan taýpasydyr. Biri partam bolsa öýde Türkmen kebap taýpasy diýip. Hany gonçokly düşünmedik Taňry berdi, belet sadyny habar berdi. Aňyrkylar bilen bir oňuşmadyk ýeri bardyr da öýde bir jençelçilerek taýpa. Han gözüne bir ağlarsady. Ve sade Türkmen bilen deň bolup oturmady. Ýöne ol bir zat gulaýdyp goýberdi. Siz kebapdaşam bolsa Türkmeniň içinde ha galaýmanlar. Üstüňiz basyp Harezme gelipdir. Oňuşmadyk bolsa gapdanna Buhara ýa-da Eýranam bar. Olar awalaýmanlar. Uly ýylleriň maňa ýetip darmany ýok. Gel bu ortada oturan keke bilen sarynkyna görgüy. Günörtü vilayetlerinin dine ähmiýeti däl. Eýsem o hakda tekliplerden hany gyzyklandyrmak hozam şükür başardy. Han başga işleri bir ýaňa goýup, dag boýun dötmekli girişmek hakyny puta karara gelenligini bular aýtdy. Görüň soňunda hozam şükür da öz wagwar ýerlerinden gozgodylar.
Han bulun ardyna ahyryny çen dinlejek bolundurmadydy. Aňsatlaşdyryp goýberdi. Men innik saparymda hemmesini düzüp gaýdaryn. Hanyň munça garşylaryny öýlerini az görmedik hojamyş kurdurup taňyr berdi. Ýurda dolanyp gelenlerine mallaryna talan sandan eşitdiler. Sapawulçuluk edenler saryk tarapyň adamlary bolardy. Garaburunlar olaryň ýerinden kopup gidipdiler. Emma tutuş ýyly kär edip bilmejekliklerini göder ýetip nälas ýyla gaýdypdylar. Hojam şükür hazır gotur garaýaby, eğer niyaz mekteriň ýanyňdy. Garaburunyň gorar ýaly atlyn köpeltmegini haýyş etdi. Dalaňsylar ullokan alaj edip bilmedik, eğer niyaz mekter soňky haýyşy bitirdi. Garaburuny ýygy-ýygydan aýranyp, o taýyny öz gorugyny almaklygy garaýapdaky nöker başa ferman berdi. Hojam şükür garaburunyň hem garaýap ýaly. Ýywanyň betrapdaky uly daýanyjyna öwürmegini gadynjak bolýardy. Murgat tejen aýagyna owaly birden admyr oturdy. Munyň abraýy has güýçlenjek ahary. Sakedişi ýaletizden garaburun hojam şükürüň göwnüni besleýän mekanyny meňde urdy. Gara murum köpeldi. Gelýän gidýän nökerler ha munna görnülerdi. Göpürdü, şakardy, gümpülli, top sesleri, mary tejen saragyt ýaly uly ýyllardan tersleşen öýkelen gaçan tezen hem gelip owa ulalyberdi. Günleriň birine hiwodan gelen fermany amala aşyrmyň meselleri bilen eğer niyaz mekter bir topa emellerler alyp bir ýere geldi. Olaň arasynda Bekmurat teke bilen Taňryberdi begemmady. Şonda mekter garaburun tutýan orny hakyny ýanyndakylar duýsary şişirlek epetli gurrun etdi. Ol ullokan öýde oldurup oturanyp biz şu gurruny garaýapdy diýdi bilýärdik. Täze galamady hemde onuň ýaýmetini Mar vilayatyny toraýan hyýymellerlerini görkezmek maksady bilen şu ýere toplanyp diýende hojam şükürüň depeli göýüp etdi. Eğer niyaz mekter soňra mardaky ýagdaýy suratlandyrdy. Eýranlaryň barha bihaýalaşýanlygyny aýtdy. Emellar diýilni. Eýran bilen bu horanyň arasynda söwde kerwini gatnap dur. Belan körü saragytdy. Oşut diýip bir tüp bolun nüräpdir. Maryň üstüni bekledim diýsen, ýolatyn tarapdan urup geçýärler. Bine boluşby Mir Muhammed Han mekteriň bir gapdaryny oturan garanyň hem postlusy. Ýüzü sırtarın gaplanky ýaly hyýrsyz Jemşit Mir Muhammed Han Farsyň bozugy türküň ýüzüne gitdi. Fan hakumat agasy. Şu Jemşidi azaddaş goý ölür. Emma mal bilen hyrat arasyndan bir kerwen etmez. Sen hammesi olja Mir Muhammedin kidi. Amma ki Arniyaz Han özün gaýmagyny iýer. Nama sen şoňa muhtaçmysan? Şonu Jemşit etmez Arniyaz Han. Möjük ýaly garadyň aýtmaz. Betnewis Mir Muhammedden şundan goýuny çykmajagyna belet bolarly. Eğer niyaz onu dere koşuşturdu. Halan olacağım özünki. Yani iki kaptıra bir kervan etse Cemşit Han'inne yüzünden tipamaz. Mir Muhammed'in gıytaktığını, tegelektiğini keditlep olmayan ağlı gözleri yaldırap ağısı vardı. Şu yaka kervan ötse, Mir Muhammed'i dağdan başacak asay. Sonra mekter Mar şäheriniň ýagdaýyny diýerinde. Barnyň öýjügi Mary. Milleti gazar bolanyna ol eýranyň ýytyýaryna bolaýmalymy? Ştaýynyň kady kanunyna boyun tugunsun. Ýogsa biz gazary hyýwadan çykaramyz. Asyl türkmeniň arasynda gazar näme işläp ýöre? Diýip Taňryberdi geňirgenine. Seniň o şu wagt geňirgenip başladyňmy diýip mekter oň alkymyny aldy. Marly bolup marda oturan bir ýylatyň taryhyny bilmeden aýyp bolar. Bizler şüpiller seni şoňa aňam etmändir. Onlaryny bilip goý gerek bolar. Olar niçe ýürýüdi mundan öň Şah Abbas'tır nedir şah göçürüp getiripdir. Nereden getirdik ya şolary? Gatrak suňlaşy berdi. Şola şoňy bildi diýen. Eğer niyaz eşitmedik boldy, Taňryberdiň gözüne öýdündi. Senden mary bile garaýabyň ara soralyjakdyr. Şolarany bizler de hedem, bir de hedemen olur. Geçýänem därler kerwen sürýeni araňdan. Bilmesem. Bir ýerden asypýa. Şo tewde kesläýenok. Eğer niyaz mekteriň seni gatşykly,
iýgenjini ýödüni de ýaňytdygydyr azap eden hocam şükür bir gowsunmy. Egerde Murgat deryasynyň bütün bir boyu puta gorulyp, şonu da eýran bu kadar söwda kergünde ötüp duran bolsa, onu bu gasynyň ejib ýeri aşağı kemde ýokary Kızılawra boljakda. Ýokary hakda ýaňy bir Muhammediň derisine duz berilen bolsa, inni aşakynyň saksy hökmünde hocam şükür eýgendiýärmi? Eýhem eýranlylar büznür, goçon, hogdan, derege mäne çäs tarapdaky, hatta täze tarapda geçerlerden aşyp, Tezen deryasynyň boyu bilen gaýdyp berler ahyry. Ondan Murgabyň aýagyna aşyrylyp, arkadaky oslanmajak ýollardan ýokaryny syrarlar. Ol aralygy heýwo sapaguly mydam ataklap ýatyrmaz ahyry. Elbetde, täzirleňem adamdy gytdärler. Sapagul sürüň iýinýän gaýdýan wagtyny habar berýändir. Ondan maňlardan bu hora atlylary gowy maksady bilen beýlerik aralaşýarmyş diýdi bar. Ana ondan Ahmet Eriýa sığırına bir öýlerini urup bilseler bollugy bordy. Ýene de birdat. Juda üstlerini allarsalar, hywa bar ýas diýmeli. Diýmek ätkäs edilýän ýeri şu aşaky zyra bolmaly. Ene ahyry bu taý döwletiň wazip galatyny uruljak. Hocam şükür heterlendi. Tökgürün ennişe bile iş yok diýip gopan hocam şükürün maňlaýy bir ýerden ýaryp çykmaly rahaty. We ýeka diýdine galdy. Olaň sapýan ýere belli ýerni ýazmakdyr. Ýokaryny bular oňorda aşakdan hatirjem bolup bilersiňiz. Mary tejen iki saşkyny arygyndan bir kerwen ötse hocam şükür gaty utanar. Eýranlyny gowşup bilen ugur berdi arkalaryna hop bedem geçirmezler. Gençlere erdiklerini bilerin. Berekella. Gerek orada birisi yeniden ökör veremez. Şu vakit kavsağını erbet, zigirladıp bir içeri getledi. Garaşılmadık adamın girmeginden, alayta da onun bolup gelişinden içeride oturunlar, ank-tank olurlar. Hocam şükür bir vadı donup geldi. Gözü yok yal tokurup girinin, ayağlı adam bulmağına karamazdan ne kellesine bürünecek vadı ne ağzında yaşmak. Ol güya içeride hiç kim yoktu. Ne ahirleri var, üstü geyimli suğurları görüyen yali. Utoncu ezabı yadına salman göskün girip geliyerdi. Yüzünde bolsa alıngalık mı, gazap mı, ne emelik belli olmadık alamatlar vardı. Ol gönün oğuzun yanına girip ayak çekti. Bir giren, Aycerin. Onun yakadı hem yerilcep yatıyordu. Boynunla dırnasa gıyıtları, iyirleri kıdırışıp durdu. Bu at onun gözlerine duygu diyen zat yoktu. Olar Petrap hanatından çıkıp geliyerdi. Gelini işikten girinne mutala tutulan hocam şükür doğrudan istem edip duruşunu ahirim gat tesir algırıldı. Bolup gelişin dağını eten et. Ya da gözün kapıllımı. İçeride oturun adamlar filan ok mu ya da değerliredin mi? Gayının hayvatı. Aycerini korkulmadı. Ol dini yaşmaksız ağzını. Enliğine göre yen bile tutan oldu. Birden onam goy gorsun etti de yerini aşağı koy verdi. Ondan gaynata bilen gepleşmäge enli gitmedik ağzı osloğusu tavulundu. Onun ilki vadı üzlem saplamarak, sonra damza yağlı yalını sözleri çıkıp başladı. Ah siz menin çürük gelmegimin namisi diyemsiniz. Vah içimi yakan. Siz namısın nämedigini, ağrın nämedigini bilesiniz gelýän o daş çıkıp bir eýleňde beýleňde ser salsaňyz bolmadymy? Hocam şükür haýykdy. İlki vadı hiç de ayıl sayıl edip bilmedi. Sonra vaka ayılgın spırdaadın bağırlığını anladı. İşin anığını yetmegin oldu. Ta kadasını tapmadı. Yanı oturanların yüzünü seyredip bilmedi. Yeri giyreyinliydi. Bir dönem gaharlı yoğurluydu. Ocaktak ateşgir alıp gelininden saldı. Dıbırdap gelyen ateşgir Aycer'in yüz kestir deyip aşağı kaçtı. Ama onun için Aycer'in ullukan yüzgümüdü. Hocam şükür halis alzıradı. Yüzünü yitirdi. Ahirim gazap bile gıyırdı. Hanım onun adamsı. Beşim hanı diyen ben size. Aycer'in koltuğuna zıp durun. Sırlı bir zat yerini aldı da bat bile gaynatasının önüne bulavurdu. Sonra salasınlık gülün öydün çıktı. Nemi bulun onu saygırmadık. Öy yetinin halini kaygıracaklarını, gelinin borusunu gengileceklerini bilmeyen oturan adamlar, hocam şükürün gözünü görüşler düşenini yüzlerini iki vaka tapacaklattılar. Hocam şükür daş çıkıp iki vaka urununu. Ondan kaptarlar köylerin hemmesine yüzlenip
zazbaly sesle gıyrdı. "Bäşim taragtdan gelen okmaýany. Näme kuluňyz gapylmy? Cehennem edin, därräp durul. Galap goýun biröýe." Ol ýerine dolup girindi. İçeridekilerin her kaysının bir bahana bilen daş çıkıp barýanyny gördü. Bir ortada buluşup yatandadı. Biran çıkıp barýan mihmanlyk etdi. Ozam şükürün öňüne bula burulan ayal adamyň içki giyimidi. Yirmi baş. Şu wakanyň öňkü günüdi. Ajyryndan dünýä gözel süýt käderini alyp uranlaryny gün guşlugy alypdy. Boyun tagalyan yer owudan ipekli açykdy. Nähilim boldy, sürügelerine mahal bardy. Şonuň üçin bular ýolly bir otluk meýdanyny ýuwy ýelmek çeplemek bilen güýmendiler. Bellerkeden tapawutlukda büýül ýazyň gelişi ganimatdy. Iň oýun işi häzir ýaşyl begris ýazlanýardy. Dürlotlaryň arasyndan saýlanyp duran ýaşlar sagdynja ýuwy bir ýerde edil tohum tepirenýär eken. Dünýä gözel göwüşüllep keten köýnegini yksamlap oturun ýerinden ýürep barşyna Ajyranyň öňe saýlandy. Beýik öksüri gara köwüş çiýi ýokunur ýerde ýygdymjak iýil galyp gitdi. Birdenem bir gysym ýuwany eline çirkelep ýygyny gaňyrlady. "Muňa godan nuny bir görsene gelnije." "Ýuwaň keçegi?" Ajyryn onuň başatgyşdy. Yeňiljek gyňyzynyň aňartyny görünýän ýasy ýagaryndan jeretdi de gülümsüredi. "Ýuwaň keçegi" diýip osmurat ýaly ýigitler aýdylýanlar. "Wy näde aýdyn?" Esle salamdan soň ýene de bir söz tapdy. "Ýöne ol ýuwaň keçeginden iýrimçigiräkli." "Wy meň doganymy göwürün etmesek bolýarmy gyýyp, iýrimçik beýleki" diýip dünýä göwürüň tezi oýun ähenginde boldy. Çyndan çykdy. "Meňe ýuwaň keçeginiň onça barlygyna şekim ýok. Ana ýene ýüregimdäki aýtdyň. Ýüregimi döker ýaly adam tapsam aýtjakly. Bilýänle, agy son kwatlarda gara beren okmy? Köp wagt bol owamyzdan habar ýok. Anna wagt gelmejemler sagyrykmyka? Eýterdar hakymdan habar ýokmyka? Atamyň ýagdaýyna nähilike? Gelse sorarym. Senden eşderdik-de." Dünýä gözel ullan demin aldy. "Ýokly." Soňundan ýüregini näkin aýdy urady. "Wah, hey soramynmy? Özümiň şolary bir göresim gelýär weli hey ýöne ýüregime dagy düşýär." Bularyň gaýtarmaly. Gelinlik barada gürüňlere kelleler galdy. Oýun gurasyna serkes çekip duran beýik alaň üstünde iki tany atlynyň peýda bolanyny duýmadylar. Atlylar zylaw sakga çekdiler. Bir-biriniň ýüzüne sessiz ýaltaklaşdylar. Udyňlygyň selpäp ahyrynda amatly ýerde otlap ýüren goşa keýiň üstünden baran ýertijlaryň gözleri dagam ýaldyraşy berdi. Olar awy ürküdäýmedi üçin emay bil aşağı ýendiler. At toýnaklaryň ketine başlaryny galdyranna gelip gidip duran it kölegede demir geýimleriň ýaldyrazy bulan gözlerini gamaşdyrdy. Allan çygy solup ýerlerinden turdular. Geýimlerini düzüşdirdiler. "Way, bu körler ýör." Ajyryn ýerine çykdy boldy. Süýt kädiri almagy. Dünýä gözel göwünlük görmäge hatda elinden tartyp saltlyk göre uğramaga da gaýrat tapdy. Öz göwünnäkini geldim taklamakly ýerine giden. Fırını ören seyrek ýagdaýda asýan dünýä gözleriň haly häzir goýa. Suwa dag düşüp ýörkä oslawsy üstüne aldyrynyňdan inaý bolmady. Ajyrynyň arkasyna bir duglanyny da howlukmaş ýadym urup başlady. Bular uğra makalar. Nökeri atlaryny dabyrdatyp ýöňe aýrandylar. Olaryň demir telpegiň aşagyny görünýän gyňyr ýüzleri, it gelgirşini edişleri ýigrimjidi. Biri: "Bizler hanyň atlylary, sizleň daşyňyzy gorap ýörüs. Bizler bilen hem töküt bolsaňyz ýagşy bolardy" diýdi. Dünýä gözleriň golundan tutup bir tarafa sowulup uğran ajyryň kesanda çykdy. "Oýey, aýyrly görüň ýolumyzdan. Öz uğruňyza geçiňde gidiweriň." Nökerleň biri has ilgirip ýapyşdy. "Şu çölle hiç kim görmepmi? Kalmagal etseňiz özüňiz şermende bolarsyňyz." "Oýey, peýel ýamanlary, Allah jan özüň ýetiş. Şu apaty başymyzdan soňy." Nökerler bulara ýöremäge ýol beren okdular. "Bizler sizlere tylla da bereriz.
Näme gerek bolsa berer. Tırlağınız başyňyzy ýitin. Beýhaya gözler, adgyn niýetler. Bulary eýýäm ýyllar murun ýalypdy. Nökerlerin atdan düşmek üçin bir pursat güýmenmeginiň peýdaranyp bir ýokçaň ötürdiler. Atlaryny howul hara ýyltan nökerler bolsa, aldyryny bar ýaly kowulma başladylar. Aýrygyn skorkun dünýä gözel ýerine garaman gasýady. Gyýsy wagtyň sinne kelleden elkin pikirler gelip geçdi. Biriniň zorluk bu. Günnüdün günortany, öz ýylnyň orta arasynda nereden gelin ýat adamlar görnäme talap edýärler. Bir hey şeýle ahwalda uçurasyny ödüpmidi. Hey dünýäde şundan agyr zulüm bolup bilermi? Itin ýardygym bir üýürdygüm. Diňe ýan haýatsy sözler, ýok bakışlar, bet pygyrlar, ýüreg ýömürlik bulamagy ýeterli ahyry. Binni ýyly nädip çykar? Ve masgarasylyk ateneti nenenzi çeker? Elegimdar gaýyny näme diýer? Ýüreg gardan sap ýugurjy nenenzi takat berer? Osmurat. Bu nähir oýunlar turdurka. Bu dagy götürebilecek barmyka? Dünýä gözlükli atlarla aýtdy Osmurat gözüňe gelende algamakdan beter gopukdy. Osmurat. Onuň gejerine duýdurman almaklygy, olardan pynhan duşga rawa görmedik gelinini görnähil gejeralga tele bar edýärler. Yekeze kiren ýok bolmadygyň hatyrasyna hut ölüme kaýl edýän mukaddestligi bir zarbada berwatlyjak bolýarlar. Ýok, dünýä gözlük şu ýerde parçalaşar, öler emma öz buýsunjyny depeltmez. Ýergamak ýalgasçan dünýä gözlük göwşüllän köýnügiň diýilini böwtere getirýärdi. Bagdyny etegi syýrylyp diýilini geçýärdi. Şol arada onu hem düzetsek bolýardy. Bu oýun gyragyna ýakynlaşdy. Birden bir çykyp bilse, hey görün eşden bolup kömek ýetişen tapdyrmazmy ka? Bu oýun gyragyna tergetläp durun, gür ýylgynyga gözünürdi. Sapatdy. Emma gözler gyzaryn pelaket hem demir geýimlerini şakyrdatyp ýetip gelýärdi. Şol wagt beýle tarapdan elim taas bolup barýan aýjerine mun göz düşdi. Öwresine sağa burunlyk üçin ol gatylgap bilen okdy. Bu aýjerin taraply ýeteklawlady. Way gelinese gatyrak gasa wör gatyrak. Aljaňlykdan peýdalanan nöker munyň etegini ýapyşdy. Aýagy duşoklanan dünýä gözel büdürjek ýaletdi. Köýnüň tikini parra ýertyranyna gan depesine urdy. Ondan ýygyna dolandy, tüýtkädiň nökeriň depesine indirdi. Ýokarda çiş demir telpege degen tüýtkädi bir putrak boldy. Kellesi gorugul bolmagyna seretmezden nökeriň gözleri ümedledi. Ol ıranjak ýaletdi, emma etegi tapdyrmady. Birden dünýä gözleriň bir ýerinden salyp tutdy. Bir derrew nökeriň ýüzüne saňgal urdy. Emma demir telpek muňa elini istedikçe işletmäge mümkinçilik bermedi. Dünýä gözleri birleşmekden başga alasy galmady. Bir baş tanıyan mahallar obanyň iň peýalwan aýallarynyň gaýra durmaýardy ahyry. Emma garynlyk nökeriň ýogyň biri arkan epmäge mümkinçilik berini okdy. Gaýtan bolmuny götürüp bir gapdaly gyşardyp barýardy. Her niçikde bolsa namasyny goramak üçin adatdan nasar bir güýç tapan dünýä gözel öýüni aldyrmady. Tapdy. Birden ýylgyndyň arasynda ýatan taýaga mun göz düşdi. Ella ýakly dünýä gözel onuň almagy ýetişdi. Ikeri bir aksam sagada nökeriň diýdidir Allah diýip aşağı indirdi. Diýdi şanaga şaplap degen sözen madary işledi gerek. Nöker ýüzüni erbet satyp elini aýagyna ýetirdi. Gaýyrmakdan doğrudan taklandy. Ýöne burup aşağı oturmagy mezur boldy. Ýadulukdan hemmeden beter gorkudan ýüregi agyna gelen ajerin ählagran birin üstüne agan piýadany bar güýjüle itiberýärdi. Gaýyrjak bolýardy. Emma nöker bir bilen onuň agyndan basýardy. Öz bet pygyryny ýetmek üçin elinden gelen edýärdi. Ajerin iň soňky güýjüni ýygnap nökere üstünden bir agdardy. Ýön nitkada nöker soňra haf erjelik bir ýapyşdy. Ajeriniň demi daljygy, göz garankyrady. Dünýä gözel aralyga düşen ýylgynlygyň içinden urup geçdi-de aýjerini kömek kılgady. Onyň çağda nämedendir tewil tapan nökerler howulpmaz atlaryny ýörendiler. Tizenem bir tarapy dawraşyp gitdiler. Iki maşgala gyl dörjük bolan ýuwaly ýelmekli oýun içinde atlaryň sürgün ýalyp galdylar. Ýigrimki baş. Ýalyn gatyşykly tüsde uşaklykdan bolup duran tamlaryň tegelik agdynlaryny saýran maka. Erteden bäri ýerinti we üsýan harasadyň darbyna sowulyp gidýär.
Anna wagt uzy ýanyp kömüri döwren ketewini dürtüp, gaptarnak selin gatşykly gylganyny tamdyrdyk ya. Bir sagdan, bir solun öwsýän içjekli şemal gowy arkaýyn ýakmagy goýunyp. Tamdyryň agdyndaky ýalyn birden ýok bolýady oň deregine, oş goýy göýgümtül gara düşdi. Güýa aşagyny içberleýän ýaly burum dogdurylyp başlaýar. Düşýäniň iýi aňsat getirenok. Oň derdinden tamdyryň iýik tarapyndan goýulyşyr ýalym diýil. Anna wagt düşýän ýeri tarapyndan baryp tamdyry ketewtüle dörjelýär. Düşdi köwzarlap, ağzyny burnuny hapylap dur. Beýleň öwrülsen ýerden göterilen kül gatşykly tozan ýüzüň gözüň doldurýar. Şuň hyýary howada eýem ikinji tamdyr ýapyp durdy. Anna wagt deýirini nokdy. Tamdyr başynda deýirinmek gowdel. Raýatyda Huda ýoluny aýdyran şöregin başynda. Anna wagt daşkyrak goňşulary biýgül totamlary biýgitýar etdi. Owa aýallary, käti erkek adamlar, oň öýüne ýyzyny gelip durlar. Başga birden gelýänniň hem soňky wagtlarda sany sajagy ýok. Gülmäme diýşan ýok bolar bäri. Gaýtan büýün gerim gidem ýönkünden köpelli. Biýgül totam batyrlyk ýatan bilgis bolsun edersin. Ýele belli paýlç boldy. Tägel salymda adygy gidiberdi. Uly ýyl gelip täle garadyýady. Mundan dowa tumurlýady. Zat ýitirenem gelýärdi, maly oğurlanym gelýärdi. Sagat bolmaýanam äärli oňuşmadygym. Gara durmasaň hiç wagt gatlyk etmeýän müňmürsümlüklaryň hataşanlaryň bar diýen ýaly şoňa maňlaýyny bir direp gidýärdi. Beni derýanyň aňry ýünäki, täzerak ulalyp uran ilerki Saragat atly Farsuan kalasyna da zaň berdi. Dogry şonuna oturýan Palsy bilen bätleşýärdi. Ol ýyllar Farsuanyna türkmenine meşhur bolan aňyrky Palsynyň eýdi edilmeýän märeketi täzerakdan bäri sowurup berdi. Wagtda Palanynyň gyýdyny dowa edip, Palana bar ýaly edipdir diýen gurrunlar madama eşdilýärdi. Awreny ullukan peýda getirmedi. Palsy kärini ýüredip berdi. Ýöne soňky wagtlarda Palanyny ärini azdyrypdyr. Palanyny aýalyndan azdyrypdyr. Palany bilen Palanyny satypdyr sesleri çykyran soň bular ýaly aýby diňe bir geň görmekdir. Eýsem gan bilen ýup ardiýan türkmen. Gadal baş fars Kürt Jemşit ilat onuň öküp başlatdy. Şo wagtlarym nähiller ony ýykylman ýaşap bilmeýän ilat, paly ýylyna şowlan biýgül totamyň üstüne agy vurdy. Bir şeýtdi. Gözüne gulagyna zor bir saklama şenleme bir waglap bir ýanyndan boşluk tutup töwekkellik bilen patanaklady gal berdi. Düýün biýgül Anwatyň ýanyna gelip bir salym oturdy da soňky günlerde bir salgym ýaly garadadyň bir kerek gözüne görnündigini. Onuň epeleriň ýokursyna köp aýryn ýanyny duýdurdy. Özüniň uzyň gejeri atbabalaryny, gerçekler çagyryp täýär turup görýär edýänini görünmerdi. Anwat Huda ýoluny aýdar ýalda adaýdyp, şo gerçeklere has berk ýapyşmak üçin biýgül tutundy. Ýa-da bir kyssagyr halda nan kesmegin aradasyndady. Ýakyn günlerde bola tutuş köreni sadaka bermekçidi. Umuman mal kesmek ulylyň edahy dedi. Bir agramçylyk bolsady, bir zatdan gorkup ýürüksedi. Bir zady göwünde getirip ünje dilsedi. Bir ulurak işin baş tulhady. Ýol sapara şaýlanda da sadaka edip mal getirdiler. Sadaka gereklerinde anna wagt başgalaňam deňini duranokdy. Munyň serdaryň ýaşanyň başynyň aýdan sadakasy bir sürü mal ýetipdir diýsen laf etdiň bolmasa gerek. Ýetin gelişinde ýaşanyň tapyljakdygyny biýgül totam öňünden aýdyp berdi. Anna wagt onuň sagaman çykmagyna biýgüliň dowalary nalyşlar kömek edenler diýip düşünýärdi. Dogry biýgüliň Farsuan pasaryň aýtmagyna görä serdar eýem telim gedek gelmeli. Emma palyň dogry çykýanyň çykmaýanyň hasaby alyp oturýan bolsa, onda muňa türkmen diýiljekmi? Ýagynyň ulsuny kişini ýaskerýän. Ýöne gerek gün äresine garşy özüne güýç şem tapýan anna wagt täliň öňünde biýalaşdy. Ondan gudrat diýen syryň asaryny aňlaýan, onuň nökeri bolan, bir bara garamaýaklardan bir gez ýakyn durýan işanlara totamlara bitabyny. Olardan gorkýardym. Tamdyryň agdyndan aşagyndan köründen kesegüsini sokup odun ikire tutuşturan anna wagt biýgül totamlara gaýta-gaýta etdi. Neneňdi bela beter barka? Serdardan bir ýakynlyk habar bolmasa biridir.
Gara burun tarapy awadançylyk maka. Dünýä gözlerini zantagy maka. Emgep gözlerinin gaşyň arasynda diýilýär. Ýöne öýdip etsin. Näme illa agramçylyk adymy? Gadam diýermen garasyryk diýermen, saraltma diýermen. Nefes sarwanyň kerem neslerini ýaňkyryp geçdi. Azap sultanyň bärsini aňyrty ýakyn diýerler. Agazyn zırlynyň aýaly bilen ýere düýnüleri ýapýanydy. Indi bolsa iki gyýdam agyr ýatyrmyş. Täze gözel sary getirmeden asyrnok. O pahyr alyp sagyçyklaryň ýetim goýaýmasa biridir. Şemşatlaryň atarynda gara hasyrk diýerler. Gara goşlaryň iki agytygyny, Sanjar Pelwanyň bir agytygyny gydam galdy. Gydamykdan gidýäniň ýöňüji ýok. Gasaplaryň ataryndan çağırışmagal tawry mer gydamyklamış. Sağ üstünü gidýäniň körçegeden öýtlüden gidýäniň haýty birini aýtjak. Zagan Sultanyň ýatap erepide bilen eberen hamirin tamdyry ýapyskanyň soň anna bak üf edip bir başyny galdyrdy. Uly ýoldan öýdüren tarap sowlun bir atly muňunçyny çekdi. Onuň gerişinde bir sagynjyňlyk duýulýady. Anna bak onu niredir bir ýerde görünýärdi. Atly gelýänçe gadaran çöreklerine suw tepişdirmäge dordan ýetişdi. Başyny ýokary galdyryny atly gelip salam berdi. Ataşyr epelerdir ustay diýenni, anny wagt onuň agresywlygyny halamady. Ha o şolardyr. Aýdy beriň. Öýde barmydyr? Öýde he, o üçin nedir göri şagyrmalymy? Aý ha o neme? Habarlara öýdüne bolaýsa atlyň sesiniň basyklygy. Uruhunyň öçükligi oňly habarynyň ýokdugyny aýdyp durdy. Egrik gola. Ay, ýaş habarymyz ýok. Ýöne beterin saklasyn nimeli, aýjelin. Näme, aýjelin? Öýdüne otlady. Waýy. Iki elin ýakadyna ýapyşan anna bak. Durun ýerine doňup galdy. Zagan Sultan waýy diýip eýirdiňi seslenende agzyndan uçun çykan ýaly boldy. Tamdyr başyna gıýkylyk hädi men hatara ýagallardy. Gülperi ýene. Biýgül totum. Ýene de kimler ylgaşyp geldiler. Näme-näme düşünmedik şagalar gözlerini möýler düşüp ulularyň ýüzüne teredýärdiler. Haray gözleýärdiler. Waýy neňse bolaydy. Şey aýjylyň şeyler diýsen, adamyň anarmy? Wah çagam. Wah bagytgara ogul sabır. İşi gaýdan ogul sabır. Anna bagyt bir eňredi. Ondan sozap köşüşdi. Anna bagtçan gaýrat et. Hani repiden alberik. Zagan Sultan gelin. Oğlunlar bar atyňy tapyn. Döwlet murazjany oş murady tapyn. Tez olun diýişdirip Gülperini tirin zamçylyk ýereldi. Atlyny düşürdi. Zagan Sultanyň bolşy şaşwaldan görünýärdi. Gülperini oňa himayet etmäge ýetişmeli. Anny wagtyň ýene de öýde aýagy galmaga mejbur boldy. Kädini alyp ýeňligini giýip howlukmaşdyk bilen hurmaýyň geçip barýan çöreklerini suw tepişdirip çykdy. Käbirini goparyp tamdyryň düýbüne söýäp goýdy. Soň olary bir ýanyndan çykarışdyrdy. Gülperi atlyň ýagdaý soraşdyrýardy. Anny wagt işiniň arasynda durup diňkalýardy. Eşitdigi onuň ýüzi azaýardy. Ondan ol şo ýerde giýin taşak ýalyp her çöregi alty öle gedip ketişdirdi. Olar dolap hatarlara faýdama üçin Gülperi ýanyň eline berdi-de, repiden ýüzüne tutup ikileşip agardy. Wah, hor bolan balalym. Har bolan balalym ýadyň oýuňa düşmejek ilahy nähan başyňyzdan inipdirler. Wah, ýerde goýsam güm boljak. Gökde goýsam toz boljak diýip daşlaryny gallap gelin balalym. Beýlagar dulmaz şeýdi beýnäýmelimi? Wah, gül ömürleri kül bolun balalym. Hemmesinden ahyryny hafy buyurduňyz. Ondan ýakadyna süp etdi. Öz ýöne beterinden saklasyn diýdi. Ondan soň o ýerinden turup daptaryna ýatan daýyp kete oýnaldy. Adam moýgur duran küle baht düre sanışdy. Ulu söze toba. Şu kasasy ýerine salmasam, şu dünýäden
gözüm asıp giderin. 29. baş. Vatana durunmak bagtı Abdurrahman'a mesele etmedi. Hükümetin zamunla meşgulünen emelleri bunu ülkeden haslaştırmagy gerek gazapladı. Şoň ýaly ýeri bolsa, meşgede Abdurrahman üçin tapsaktı. Altyazı tiýatyň tiýagy ularyny köplerden has öň duýan bir ýeter adam, geljek bolmadyk işe rens siňdirjekmidi. Başlaryň öwüsküniň tiýden güýçlenjekdigini, ýerde işte orada uly harasady öwürjekdigini, onuň ownukly ýerli hojalyk kärhanlarynyň ählisini syýryp tutup ýakşekdigini oň şüphet ýokdy. Ol felaket Eýrany eýem aralaşan daşar ýurt, ýagny Harizi maýasy. O ýerli hüräminçiligi manufakturan tozdurup alyp barýardy. Olaň külüni tutuş göýe sowurjak gündaşda däldi. Hani bir memleketde oň ýöňünde durup biljek bir iqtisady diýerek. Şol afat tarapyndan ýüz uly tozdurulun. Şonun bärim hasap edip saklamalar bilen kelle çeşirin meşgedi, ahyryny manufakturadan el çekip, öz maýasyny Harizi beýleşiginden entek sowrak bolun. O bozurk uğurlaryna goýmakly makul etdi. Şeýlelikde baýlygyň bir bölegini mülk aldy. Galanyny mahlasy gönükdirmäge hyýal edýän üçin Ýewropa banklaryna ýerleşdirdi. Öňjeli mahlasçylyk meskeni bolan türkmen idi. Munyň üntüni öňräkden merçekýärdi. Türkmen baýlary bilen hemşerlik etmekli üçin amatly purda tödýärdi. Fiýlany şeýle birinji gezekde şowsy uturan meşgedi barabir Türkmenistanyny pikirden el çeken okdy. Häzir şolda meşgedi bir essem-pessemli soňa goýup, täze edilen mülkü bilen meşgullandy. Abdurrahmanam bir işe sagynman çekdi. Şeýdip uýukdaky Tehranyň goýundaky mülkü ýollady. Şeýir etmekden munyň maksady ýurt häkimleriniň öňüne anamdy keltmekdi. Goýular meşgedini fiýahy ırgalyk taýplamasynlar. Öň ketmişem diňe geleňsizlikden, düşünmezlikden bolan datdyr diýen pikir bersinler. Başyň benni bolansoň senin gep soragyň. Abdurrahman nire diýildi şu tarapy ýol uruldy. Maşatdan atly gatyrly ulanlaryndan munyň öňü bilen duýundady. Türkü diline gepleýänleriň azalman gaýtan gitgije köpelýänli boldy. Gelip barýakara bular tutuş türkmen owalarynyň üstünden bardylar. Olar aglaba teke ýani ulu taýpalardy. Aňyrak baranlaryna nokur goýaklyň owalary peýda boldy. Soňra ýumutlaryň könleri duşup başlady. Arka tarapda tä ýetre geçenni ulu türkmen tekranyň ýaýryp ýatanlygyny bir şo ýerlerde eşitdi. Türkmen tekra. Türkmenleriň bir köde şeýle köplügi bilen Abdurrahman in oňa geňirgeni hem duranokdy. Näme üçin türkmen tekra bolmalyarmyşyn? Ýöne barlyjak ýere has goýulaşanlaryny birden farsça, birden türkçe gepleýän aýal erkek Eýranly basly, Eýran kwaply, üstüne de şaý diýinli halklar görünni. Muň üçin düşünüpsiz soraly ýüzüp başlady. Bular hakynda gyzyklananyny, gazarlary bilmeýän Eýranyny näme işläp ýörsiň? Bular ýylagasy, don ýakasy diýip jogap berdiler. Gazarlar hakynda Abdurrahmanyň öňüm gulugy ganypdy. Şahyň ady tutuldy. Bir ýanyna şuram bardy. Gazarlaryň adyny bir öz ýurdunda da eşdiýärdi. Mar şäheriniň ýyraty Gazaru şolaryň kowumdyş taýpalarymyş. Marynyň 140 kilometr mundan Buharanyň hany Şamrat Welnamyryň goşun tarapyndan öldürilen hany Bayramadam sulardanmyş. Emma Abdurrahman üçin düşünüpsiz sowallar, entekler köpdi. Şu etrafy gelen soň şo gazarlary kwapdaş ýene-de bir topar taýpalyň adyny eşitdi. Şahsögün, tekeli, rumly, afşar, üssazly, özüni sataşdy. Şeýle atlar olurlanan eşitýän ýaly, hem eşitmeýän ýaly. Durun murmatal. Özüne de ýat bolan üçin näle ýakynyp, duýanlyk üçin düşünipdi. Mülk bir gapdyly tekra, beýlik tarapy dağlyk bir ýurt ekeni. Şahyň ýurt sorap oturan şäher Tehran şundan atla 4 günlük ýol bolmagy şemeli. Namaz okap bolandan soň Saýyňa tarap ýarym dawyny bolsa, ýüdüň Tehran tarap bolýar diýerler.
arka tarapın sehralyga urup gidýärdi. Sag ýerindäki belin daha gerişi uzalyp gidişine barap häzire we janyny sıkarýarmyş. Egerde dağın gaýrylygyna burnoyan, gaty daşdy hem bulmadyk ýokoruk ayagyndan öwürmezseň ýa-da gerişi ýaryp demir galgy nazar alsaň, bir gün ýol ýürep ýüremeken pazjyllap ýatan ýapet suwuň bahry gadaryň üstünden barýamyşyň. Birnäçe gün soň Meşkediniň ödem geldi. Köp wagt geçmeýän kämelükde iki sany türkmeniň peýda bolmagy Abdurrahman üçin giňdat däldi. Emma urun gözlerini alıp barşy munyň öňkü ürünlerini üzgüşükdi. Bir atly beýlekli inerli, takkal murtlar ýösgün hyýrly türkmenler Meşkedi bilen mülküň sehralyga iňen ýerine duşdular. Tüýseçerin turan gara tilkmäniň daşyndan selli hem dälli ýeňirräk akmatany salpdaňan şal tepen murtu toguly burunlok gyrsu. Mazaly ýeriň giňini duşduk diýip söze başlady. Siziň bilip ýören işiňiz ne? Birini öz ýerimizde de goýjak dälmi? Ýeriň ýurdun şahyn şahdan başga eýesi bardygyny biz bilemdik. Men ýeri şahyn şahdan ekin ekmek üçin pul löküwallym diýip Meşkedi jogap berdi. Göwünde bolmasa onuň sesinde ýüzlüýräk beýalçyklygyny duýuldy. Ekin suwly ýerde ekilýär diýerdi. Ka çeşmereň boýu bilen oňa berseň bolmadymy? Siz ýere gereklerini biýsak nebisçiň? Gara daşdan yer ýasajak bolup Allahyň bermedik zadyny aljak bolup bermäň. Erki zadyň öz ýasaýyşyndan üýtgedip ýörseň Allah da halamaz. Biziň sygyrymyza geçmäň. Betraplaryň biziň ata-baba meskenlerimiziň habaryňyz ýokmudy? Görlemini. Gaýtam türkmenler bular gelmişe kadap bilenýärler. Ýoşçulukdan Abdurrahmanyň diň guroklar diýip gözlerim ýitip gitdi. Men mütaýik kär çekdirjek. Şahyn şahyň hökümeti ykdysadyýety ösdürmek üçin ekrançylyga zor bermeli. Sözüň agdynda ýurdun şahdan başga eýetiniň bardygyny bilen ýok diýdiň. Ýurdun içine ferengiň baýlary begiler tutdy. Eden nedip kalanna kalýarlar ýeri muňa näme diýjek? Ýurtda ýürýän tiýadaty Meşkediniň garşylygyndan Abdurrahmanyň habar bardy. Şu hakda gıýbat edilse, zannyň ýan adamlar bolundygyny goşulýardy. Başga hili ýagdaýda ün süren diň salýardy. Gara iş bilen, ýylgyş bilen makullanýardy, meçe görýärdi. Ýöne şo gıýbat munyň zihinine laýyk geldi. Hökümet ýatynyň garşyna gönükdirilen hemme pikir muňa ýaradym durnokdy. Käte onuň arkasyna tutup berýärdi. Käte göwünidir Allah diýip bir zat aýdynlaryny onuň bir ýerini garalap başga bir ýeri makullap mutýardy. Muňa düşünmek kyndy. Bir sırsyryň adamdy. Abdurrahman näçe zan etdi, kenide senni şunun haýyr köçüden gopýandygyna, haýyrsy hengden tutýandygyna dol göýtirip bilenok. Şu wagt munyň hırsyny işläp, kellesini silkeleşine seredeňdi. Wah, näçe aýdýan diýen many bardy. Emma belli bir zat diýmekden näme üçin saklandy? Zany ananmadymy ka? Şu wagt inerli ýat telpek daýaw türkmenem şeýle goşuldy. Ol ýollaşynyň hemlesine kemtir görýän ýaly, "Seniň şahyň gäbe alyp durýan" diýdi. "Näme ýurda mal gerek dälmişmi? Ýüňsü etsiz oňa berjekmi ka? Üstesine Tömestanyň kafir getirip, 7 gat ýeriň astyny 4 öre çökmüş gürünleri barly. Onu musulman götürermi?" Bu gurbany gitdim gara ýeriň aşagyny biziň ata-baba bilen ýatany unutdymy ka? Aýdyň şol şahyňyzy. Eýranyň şu keramatly topragyny pil bilen künnüden başga zady urjak bolsa, göş gün todana garar. Abdurrahmanyň guloklary şaňlap gitdi. Şahyň ady turany zagırdap turan ýurtda behäzir näme işdi? Munyň göwnüne dymjy kuwady. Barlygym ýatdan çykyp giden halkyň şemal öwsen ýaly boldy. Erkinlik diýen adam üleýmeli eken o. Üleýmen eken o. Özüm nähil batyrga ýurtýa? Meşkedi bir ýerde bir az gülümsüredi. Wah, diýip kellesini
iki vaka gynlaşlykadı. Onun nämelerdir bir zatlar aýdasynyň ölen gelýänini bildirýärdi. Ahyrym meşgede onu daşyna çykardy. Wah, emma şu onun yekezi gowy tarapynan biletde gömüp taşlajakdy. Onun öz içinde nämelerdir bir zatlary oňuşturup, dogry ýeri düşündirip bilmeýänligi Abdurrahmana görünip durdy. Emma türkmenleriň bunyň iç kara sady bilen aradalary ýokdy. Meşgedeniň oňy hem bir kemde düşünýänini aňlamak kyn näli. İnerini çökörüp ýere düşen ýaz telpek özüne golaşanyny, onuň somol duran tüpüňden mi ýa-da onuň ýary ýerden gelip duran malyň derin ýytyndan mi meşgedi ýyrak şekilde. Duýdurmandak heňrine mi girdi. Saňa sataşaýyl diýip ýördik diýip ol. Oňyň sürmedik piýada maşgediň üstüne abandy. Siz ýertu diýen bolup niýetiňiz bilen. Niýetiňiz bilen ýelimizde aralaşmak, bilýär. Süňňümizi gatışdyrmak niýetiňiz bar. Bizi özüňize döwündirjek golýatyňyz, diniňiz haljaksyňyz. Senin öz öwürleniň bes, Gydylbaş. Galan türkmeni günne goýun. Abdurrahman ýene-de aňtan köpaldy. Türkmeni döwündirjek golýaňyz. Bar biýe düşünüp bilýär. Emma özüňiziň öwürleniňiz bes. Gydylbaş diýmesin äme. Olar nireden? Nire öwürlülerkä? Meşgede ýene-de zan agyrlylgyrdy. Öňüň nämen Gydylbaş telfas. Gatrak gylan sözüni öte düşen ýollaşanyň köýüni ýelmezek bolmy ýa-da bütün ananjy boýunçamy atly farsy dana bolmuş. Gazaryň ýanyna oturan emellerler de görün farsy ahyry. Ol Gydylbaşy eýle beýle diýseňiz bolmaýarmy? Ýaz telpekli ýollaşy bilen on söwekli ılalaşmady. Ani o gadymy danalar. Allah'ın buyruğunu zevi tutup bir galli iki yarı oturan danany inni görermiň belli. Gazar diýenne, Gydylbaş diýenne, Şahin Şah gözüňe tutýanlyklaryny Abdurrahman ahry maňyp başlady. Ýöne hem üçin bu fars Gydylbaş diýil. Ýene sorwaldy. Özüni hem gapyp hem uklap durmaklary meşgede elbetde yaranokdy. Niçikden orada olar bilen deň bolsa kim bilen deň bolýanlygyny hem bir unudurýarlar. Gaýtan fursatdan peýdalanyp, özüniň hem işi ýangynly şemereşýän metelleriniň bir zat kazanjak bolmalydyny. Bir barmagyny çommaltdy, gürüňdeşleriň üntüni çekdi. Siziň öz süňüňizde bolan bu ýytunjyňyz maňa elbetde gylykly. Meşgedi gabygyny aşak goýup bir giň fiil gardy. Özüniň kabul edip bilmeýänligini aýtmagy izah edýän kişi boldy. Emma ony gildemekligim özüne kişilik bildi. Dogrusy ýeken görünýär, elbetde her bir halkda bolmaly zatdyrdy. Mezhep hakynda bolsa ony şiýer bermeklik musulman ummatynyň agyrberligini, bütünlüğünü isleýän adama derkar därler. Dogrusy Şia bilen Sünniniň arasynda dyrnak ýalyjy tapawut bar. Şu jaga düşünüm, ummaty zarpy ikä bölüp, ganyny uruşlara tardyp ýörmeklik geçirimsiz günädir. Her nelen gadaplanmurdy. Nedir şah bir asyrly mukaddes ýol başlan eken. Iki mezhebiň arasyndaky büyügi ýykçyk. Ýogam kelleme täzem geýmer nereken. Ol boşlaryndan daşardan göri daşdan göreken. Aslan dünýäsiň üstüne äpet bir gara güýjüň awanyp gelýänligini hemmelerden ýöňür taňypdyr. Biz ähli Islamiyet bütüni bir siýasat ýöretmelidir. Muhammed peýgamberiň bu dünýälik uly sargyzy şodur. Ondan biz ullokan iqtisadiyet hem döredi bileriz. Ýogsa ferengi maýdarda bir ýugdurlar. Egerde biz Islamy gorap saklajak bolsak, kişi onu jenjelleri koyup ummatyň iqtisadiýetini şuň derejesine götürmelidir. Kellesiňden meşgedi ahirem ýözüne dyny berdi. Musulmanlar ýaga bolun. Ýaga aýlygyň güýçlüdir. Goýdyňa ýygyňdan geçip ýeňip bolar. Şonu unutmaň. Şuň babatda ananjalary her ýerde şu görünýär ýokarda bolan üçin türkmenler başdaky aýlygy gurrunlary üntüde almadylar. Käbir ýerleri düşünüp,
hatta gümürtürek boldy. Gürrüň biriniň bähfirine, gönükdürlerine boldy, olar hut neresi oğlan öwürlýärdiler. Soňra meşgedi bir türkmenlere mallaryny suw ýakmak, gyş otu taýýarlamak ýaly zatlar barady, bir näçe wagdara berişdirdi. Ine şey diýem olary galma-galsy başyny sowup goýurdy. Mallarla gidenden soň meşgedi ýerini arkasyna tutup mülk aýrynmagyny dowam etdirdi. Köp zatlar barady. Abdurrahmanyň özüli pikirlenmegine bir baglap bir salym içinde dökdi. Yankılan süngün diyen oluşlaryny, ondan özleriniň biri ýem öwürlüp gidenliklerini haberdar ýok. Ha, Molla Abdurrahman. O muňsinlary ören, yer we yer ýük keşbine hormat, hatda gölgüdijilik etdi. Ýeri yankılar bilen, ýa-da diýeri sen bilen meniň näme tapawudym? O bolsa guwanyň, diňe guwanyň. Kimkäs Gayışık-mayışıkınızdan yine de bir katırdan doğrulanıp gidersiniz. Yöngül näbi tebigatın kanunu. Galip ertedi. Oğudun seper adı ımtılmazlık, engit etmezlik mümkünler. Aryana bolsa insan keşfinin en yukarını suwasıdır. Farsi, dillen en şirnidir. Farsi şıgıriyeti, güzel bir bostan. Eyran sadi, İsrafil'in surası. Onun dağıtmanı kim olup bilir? Beýlek Abdurrahman ne hava dedi ne de yok. Medeniyetin kudreti hakda edilen pikir bilen ýalaşman bilmeýände bolsa, senin zamanlar boyu kalbyňa ornaşan, seni hügdülep ösdüren, şahat gününde galkyndyryp, gamly gününde ýaplandygyň hudursy ruhiýetinden aýrylmak öz göwreğini inkar etmekdämi? Meşgedi Abdurrahmanyň bolşuna gaharlanmady. Megerim ol kellesiniň gatyraklygyny nynandyr. Gürüňdeşiniň beýri ýumşak däldigini hasabalanarlar. Ha, Molla Abdurrahman, näme men bilen ýalaşmak islemeýärmiň? Biziňe men däl, bütün dünýäniň pikiri, dünýäniň iň meşhur ilm gerçekleri, medeniýet ustatlary, diňe muny ikrar etmek däl eýsem muňa muştak. Ondan meşgedi hasam giňirgenip geňsice gülkü ýaşady. Molla Abdurrahman, men size düşünmejek bolýan. Başga halklar İran medeniýetini ikrar edenlerine sen munyň iki taý bolup ýerkelmesilik etdiň. Ýerkelmesilik hakda gürrüňe bolup bilmez. Ýöne şo sözüniň üstüne meňem bir goşak pikirim bar. Aýt. Meşgedi gyzyklanıp goleraga düşdi. Bir medeniýetde men ýök hallymyň hem uwazyny işleýärin. Şunu meniň de goşandymyň ýokdugyny meni hiç kim ynanyp bilmez. Baý bo, sen gör nereden çykdyň? Muňa gadaklat diýseňem bolman durjak däl. Siz taryhy, haýry, has gowulýasyňyz. Açuňgury teredip görüň. Esli halym oýlanyp oturun meşgedi. Ahyry keslendi. 2000 ýyllap şol bir döwletlerde ýaşan bolsak, ta şol bir dille gürlen bolsak, şol bir dinde uýun bolsak. Awada. Ýöne Molla Abdurrahman ikirjiňlenmegine men düşünmedim. Düşünmedi ýalat ýok. Men özümiň küýüniň üstüni baskylap geçip bilmen ahyry. Aha, düşünükli, watançylyk borjy. Diňe borç däl. O meniň üçin hemmeden iriýär. Ondan begerde meniň goşan hamirim azy bolsa, onu sizinki süýüz bolup galmazdy. Men ýene de bir daha düşünýän. Halk ýa-da aýratyn adam gowzady. Erkin bolçuluga ihlasly ýapyşýar. Egerde dartylýanyny duýsa, onu özüniň buýsanyjy kemsizliýän hasap eder. Mümkinlik artar. Meşgedi Abdurrahmany teredip durdu. Biýalas ýylgyrdy. Be bular ýaly mesele gerek gelende sen suw petine näle keleň. Wagtda soň gelne has işçiň atdyrakynda gürrüň edeli. Sakadyjy. Şo bolmasa milliňem bolmaz beýlekiňem. Abdurrahman güýnjüň galaşdy. Hak söz. Men muny kirin bilen hemtek föt bolup,
Sizin alıp barýan işleriňizde görünümden soň bildim. Men gyzyklanýan adam öýrenken, ýer onsoň ýankylaň başga taraplaryny nähili düşünmeli? Abdurrahman Bülködäki kowumdaşlaryna has şuňurrak düşünmek. Olaň aradalaryny gowy haýgyrmak, başgalarň olara garaýşlaryny görmek maksady bilen suallar berdi. Olaramy? Olar beýärsinden aňarda görünip duran adamlar. Galpligam ýok. Ýöne ol adamlar jemgyýetiň iň ýyzda barýan bölegi. Iň köne pikirleriň gorawçylary. Başçalar köne düzgünleri hop awanyna şulara daýanýar. Sizin olar bilen ıralaşan ýeriňizde mägully? Aňypsyň. Birleşýän nokotlarym ýok däl. Meselem, ferengi işöwürlerini bizden ýokary tutmagyny ýalgyryn ýerlerini. Emma şol wagtyň özünde biri iki waka daşdaşdyrýan nokotlarym ken. Olaryň iň bir ýigrin ýani käteler men ýeketek unaýanym, ýa-da men ýigrin ýanym. Olaryň iň bir unaýan nertesi bolup çykýar. Meselem, yerasty baýlygy barlatmak we almak meselesi. Ýene men düşünmejek bolýan ýerim. Siz ýurdun baýlygyna başgalarň ýerrumuna garşy ahyry. Onu bolsa diňe ferini gedi bilýär. Men olara hakyny berip tapdyrjak, çykartjak. Emma baýlygy öýdmeýe durjak. Gapdaryny öwrenjek. Umumyň men paşalaryň köňeden gelýän ýerlerini makullaýan, täze ýetip bilmeýän ýerlerini ýadgarýan. Kowumdaşlarynyň başdaky erkin hereketleri Abdurrahmana kim ýaramandy? Ýöne bir neme öterek dälmike? Başga bir paşalygyň içinde. Ýok. Olar büýürdi özlerini kasap edýärler. Astrabat, Kümmetow, Kümüşdepe. Gurgun tutuş bir giňişlik türkmen täkra adyny ýönlügi alan nädir ahyry? Ondan näde bulary eýdäli gelmişek diýip atlandyrjak. Ýöne türkmenleriň Iran jemgyýetiniň iň bir askynjylyk edýän synasy bolup durýanlyklary eşdenni munyň keýp bolurly. Türkmen barýerine eýde galaklyk bolaýarly. Nämurluka? Bir milli üýe boluşlukmuka? Ine sana ýene-de bir ullukan arady. Her hili ýagdaýda ondan el howatmak gerekdäliginem durmuş Abdurrahman öwrütdi. Boyun bilen sümen durmuşyň düýp teýkaryny düşünjek boltyrjasmaly. Tebäri seni o mätäç, tebäri bu ilim, tejribe sana öz ülkeňizde ulanmak üçin ýerul. Şonuň ötürdelmidi. Soňky wagtlarda syýasy jemgyýetçiler ykdysady ijtimaiyet hadiselerining her birini hyýalyna hem öz Türkmenistanyň babatda synap görýäniň. Mülk uğradı, düştü. Yoktu kärgenleri getirip, meşker yer astynyň suw ýollaryny geçirtdi. Mülkü daýhanra kärnesine berdi. Kärnesler şu ýerdaky gazyr obasyny daýhandyrdy. Meşkeriyeniň mülkde bolmagy ellegen okdy. Ol käde maşada käte ýene o ýerlegi diýdi. Ferengistana gitmäge taýýarlanýardy. Mülkü dolanyrmaklygy Abdurrahman tapşyrykdy. Ol, "Feret, şahyň gıybatyna däýmegin. Şularyň ýyldaşydyr." Eşaga başlar diýem sargady. Şeýlemi? Abdurrahman şeýle uluşaksyň şu uliliň adamsyny haýran galdy. Dogry ony hut asmanyň iňäýmänligini bilsedi. Şol at tabara bilen akyl getiredenim ütüşürak bir ýerden çykjakdy. Munyň gıybat edip ne derdi? Emma gıybaty daýhandyryň öýde diýerdi. Olar bilen gepleşmek munyň şinini hasam aňatlaşypdy. Dilleri türküdü. Durmuş diýip suwlaryny hem gara kän meňdeşlik bardy. Bu olaryň owularyna barýardy. Garip hem murdalar adamlaryň elleri açykdy. Kemmagally göri ilaty halis şükürün ekeni. Ödüm baý mal batar. Goran saga diýenýärli. Haýsy öýe girseň gollu maşgalady. Alaýda muhtar aga diýen kemmagalyň oňudyna munyň nefsi agyrýardy. Şekiz baş gele sürü saga. Dogry onuň arasynda işe yaranam ken,
Emma öýde ne ýere bady, ne geýere. Muhtar aga tasakdaky ýukozuk labaşy şagaryna paýlap oturjuna 4 sanatyna toprağa berdik. Eýikmän ölüler. Bar bolsar on kagyd boljak eken dip gustam teşekkürmi. Nähil duýguly dugun öýden bilmän kurrun berýärdi. Owanyň aglabaty şeýledi. Saragatdym iratyň güdüranyň pesliginden bir haýk ýady. Ony esasan iş ýoklugundan, yer suw ýetmezçiliginden görýärdi. Ine birdi iş imkanyny. Muhtar aga, hey işlemedik wagtyň boldymy diýip Abdurrahman bir gezek sorady. Abdurrahman jan, ha Muhtar agaň häzir 67 ýaşynda. Şu 9 ýaşymdan bäri ýekece gün aýagymy uzadyp öýde oturum ýadyma düşenok. Her gün sabahtan tä gün matýan çadyr. Her gün. Enne şu halaňda men bilen desden sermenişip ýörüşümdi. Gelibim öýde labaş pişirer. Bulamok pişirer geýim tiker ýama-ýamar. Kerýär tara dokar, gyýdyr bile. Ana şu perdentleriň dördüsini birin depetinden umsawurýar. Şo güzüranymyzy ýutýanok. Ýok, ýutýanok. Muhtar aga. Şonu ýutgymysy. Adamlaryň garny haçyn doýur. Näden doýur? Hudaýyň ýetjegini benneti bilmez. Ýöne şu düzgün başymyzda durdy. Kemmagaryň garny doýmaz. Ýedilden kärini hakat diýer. Ýedilden salyp köpelýär. Padşah muny bilenok diýip, gollaryň çekkeleriniň eti kakmaza döýenen aksas halat söze goşuldy. Ýösen bizalim zeminnarlary, süýtolary, parahor walileri dardan asardy. Hey bilmezmi? Muhtar aganyň sesi jany agyrly çykdy. Hemmesiniň dili berdir. Hemmesen ha şu daýhanyň oý kellen öz arryk eginden göközdi. Gerden oturundur. Hemme ýylyň bay, garib eken diýip Abdurrahman netije geldi. Aýekin tümmül bulun wagtlary kärineçirin 3-4 sanaty meşkediniň üstüne geldi. Biz senin käriniň hakyny agyr görýär. Falan ýerde bir ferengi mülk açypdyr. Ol her hepdäňe falançadan tülüýär. Egerde hazır gowuldy ýene-de falança goşmasy tülejek. Bizim kärinetiniň alýanymyz onun falança ardan bolýar diýip ardetdiler. Şu ýagdaýa aşaklyk bilen odurluny garaşyp ýaýdan püren meşgedi tesin çykyrmana oturdy. Kärineçiler, ya şonky ýaly hak berýärdi, ekiniňi düýübi bilen alla, şu gara güne sen diýen hakymyzy ber. Bir gitjek diýdiler. Ony ýylyň başynda ekin ekmäkäňi aýtmaly ekeniňizdi. Ortarda taşlap gitmäge senin hiç hakyňyz ýokdur. Biz senin bilen şertnä baglaşmadyk ahir diýip, daýanyň biri mekirlik güleşlendi. Size ferengi ýem madalyjy içiripdir diýip meşgedi jany agyrly gürledi. Şertnamada baglaşyp bilerdim, emma men siziň mezhebiňize bil bagladym. Musulman mezhebini hiç şiiri kağıda çalışýan nädir? Meşgediniň bu söz daýhanlary etmel täsirinde de getirdi. Emma olar ýene-de bir şert ýöňetdirdiler. Onda bir kärine ýerimiz bilen şu hasyl alýançak ferenginiň ýatyarına geçjek. Saňa beýle kärine sürüňden alýan ortaça paýyňy berjek. Hasyldan soňam ýeriňi bizden al. Meşgediniň ýerini bir tarapy azymtyk gyşyrdy. Görýän göli ferengilere gün-günden ansabyny ýitirjekler. Ýok, mülk menki, meniň razy del. Awun ýaly bolsa saýyp, täze seniň ýeriňe bir obadan bir daýhanam gelmez diýip, daýhandy ýydyny aýtdylar. Keypine ýene-de soňun dogrulan meşgedi agyr pikire batyp köp oturdy. Abdurrahman ýaýdan ýarak öz pikirini aýtdy. Saýyp täze ýyla, ýagdaýyny tapyp ferengiňki arraga daýmasaň. Ya molla Abdurrahman, hani menne onky ýaly mümkinçilik. Tilsim maýa. Ferengi ýangy şertlerde hem menden telimetse artyk peýda galanyp bilýär. Erduýunlugynyň arkasyndan onuň ýönüminiň özüne düşýän bagasy ardan. Diýelim maňa bir harwar, buğda 2 tümene düşýän bolsa, oňa 1 tümene düşýär. Harwar diýmek 300 kilogram semedi. Tümen Eýran pulu şo döwürde rubullun manatdan takminan 25% hümmetli.
Harizi maya yeketek gaçwatalgamyz bulun ekransyrga da aralaşdy. Enne onna bizden gaňrywalar diýdi hadaplay. Enne watanyň ýene-de bir uly hazinasy daşady urdy derýa bolup akar. Düşnükli diýip öz-özünden gaýtylap duran Abdurrahman billiginden ýene-de bir tutulgan maslahat berdi. Bolmasa saýyp, şu atlary gowda düşünýärdi. Daýhandyr gaýrat ediň diýýäňiz. Molla Abdurrahman meşkedi jana agyrly güldü. Suwun gözi beýikde däerli pes agyrly. Onu gaňtar-gaňtarmy ahyryn pes tapar. Ýöne akymyň uğurunu bilmeli, her edip pesi berip, şoňa ýetişmeli, hem o başga urrun. Düşündim, sizin näme etmekçi? Bileýinni iň soňky ýeketäk skalygy aldy. Mallaçylyk. Ömür çöller, kert dağlar. Agyr şertler, hapaçylyk, keteller. Ýöne şonam elinden almasa gaýl bolay diýsene. Bulan aýagynyň ýetmejek ýeri ýokdur. Bir näçe wagtdan soň meşkedi özüniň Türkmenistanyň isçekdigini habar berdi. Abdurrahman özü bilen ýakydip bilmeýän üçin gynandy. Hojaýyn gidenden soň uzak wagt geçmänkä mülkde bir hadis bolupdy. Bir türkmen çopanyň maly bir gije çetdäki kärinläniň gyrak buzugyna degaýtnäçi. Kärinläniň eýeri gyzarmak, gylmarak taýhan alek berdi. Ozaram getirinip bilmän ýörün, Ferengiri işlemäge de goý bermedik alekber, jana agyryp duruşyny ýanky çopan bilen eýderleşip berýär. Maklaty iki tane daýyp ýady, goş düşüşen ýaly uruşup durlar. Ahyrda alekber çopan pyşaklapdyr. Ýagdaý geçip barýan paýtunsy ermeni görün. Ol gykryk edýär. Emma ganyny işi öňüni almaga ýetişmeýär. Dogrusy, gany gyzan musulmanyň, onu da gadylbaşyň geline ýapyşmak özüň üçin hatarly. Gykryk adamlar goşup gelýärler. Goloýdaky galada bir Yahudi hekim bady. Derýär şonu getirýärler. Ýöne ýara agyrdy üçin çopany ýölümden halat etmek başartmady. Ýagdaý eşitden Abdurrahman hem o ýere atsalyp bardy. Bir eýrana düşelip berip birinji gerek öz gahar duýgusyny dolu ýerinde çykardy. Ýagyşy da bir pok edipdir. Bıçakdan berdi alas ýokmudy? Adam ganynyň suw ýaly ýere siňip ýady. Bu gorp ötäk etmejegini bilmediňmi diýsene ol köpe ýoluna. Wagt bilýär. Halazymyz näme diýip daýhandyr egenlerini ýygyrdylar. Men öz durmuş tejribemden bir netije geldim diýip hekimdi. Hem iýgençli hem deýrençli gepledi. Siz musulmanlar, ýöne meni bagyşlaň derre puçaga ýapyşýarsyňyz. Men köp duşdum. Bir ýany musulman bolup uruşganfa guturunu. Ýaşy däl. Ana ýene iki maşgaly ýekleýje soýaldy. Men bolsa beýle diýjek. Halmaty gerek bolaýarym kaýdyp garaşyp durun ermenem onu tasdiklady. Hasam gyzyl başlar şeýle. Bulan garyndaşy türkmenlerin beýle däl. Bulan mezhepdeşi farsların beýle däl. Bir ermeniler hem uruşýar. Ýöne hanjary ýetemdi. Güýç görkelip güýç ikrar edilen soň besedilse de bolýar ahyry. At salyp beren türkmenler ganymy aljakdyr. Eşitmedim diýmän. Şaýyňyz tutup oturuň diýip gaýp oturup gitdiler. Şu wakadan soň oba düşdi bir howsulu. Munyň ýeriniň aman gutulmajagyny ýyl köýüni tejribeden bilýär eken. 3-4 sany ýaş bolgap Abdurrahmanyň ýanyna geldi. Jenap gaýrat edin. Şähere habar beriň. Alek berdi gynnana ben detsin. Biz oba serwadi bersin, köpregi bersin. Türkmenler oba ýyna gahan saýkar. Abdurrahman gulaň aýdyşýar etdi. Derrew atly ulatdy. Alek ber tutmak bolary başartmady. O niredir gaçyp gidipdir. 3-nji gün geçip geçmänkä bir topar atly türkmen oba döküldi. Olar ganlar gözleýärler. Eger tapyp bilmeseler, iki sedip gan aljakdyklaryny duýdurdylar. Alek beriň bir doganyny zamuny çekdiler. Abdurrahman oba ketudaty beripdi. Iň ulmanyny wagt tutmak maksady bilen araky murtlyk atla hudur örtönüp ýülendi. Kim tagap edin taparys. Ne hakkan dökmäň musulmançylyk edin. Musulmançylyk bir edýäs. Bire gan ýerine gan gerek. Başga da talap eden zok. Gaýrat edip arkalyk edin. Sen öňüň bir türkmen ýigdi uşa. Arada da heýin çykarman duraňyň bilmänler. Aýtanyň bordun. Teke. Dogry teke işiniň hojasam teke ýegenem.
Tügelemi men göýekliň, nohur yegeni, ýollaşym Ýomut Atabay. Ýören gowy. Şu ýerde türkmeniň 5 kyblasynyň da wekili bar diýip hasap edýärsiňem boljak. Beýle bolsaň ha aýdynda. Bir ýerde ganyny körýär näme bolmaş? Namy fara düşdümi? Ýok. Bular ýalyda türkmeniň bir sopan uruşy diýen dady bardyr. Zor görkezýär. Namynyň ýüreginiň giýjesini ganraşar. Ganry utorar. Musulmanyň ganyny namy fara düşmeli dökmeli däldir. Gylys kafir üçin çykyrlandyr. Bugün siz gany dökseňiz, ertir bular dökse. Birun ýene-de siz dökersiňiz. Ýerden soň soňuny ýere bolar. Gözler tapar sip gan algyllaryň badyny gaýtarmak bulara başartdy. Beýişde Abdurrahmanyň täsiri az bolmady gerek. 3-4 günden soň merkezden atly Gabreli Serbaz geldi. Serbaz başynyň ýanyna ören nazarkerdi bir adam bardy. Onuň geýinişi gep sözi üpüýtleşipdi. Wakanyň ulak etmeginiň ähtiýaç eden hökümet işi ötmek üçin şu Gabreli adamyny bereki berdi. Göçsün adamy agaýy sahabat, ýa-da Abdurrahmanyň ýaşaýan mülkün köýene ýetiniň diwarlary galyň birinçi saýyna düşdi. Abdurrahman bilen tanışdy. Ol ornaşmaka, şu etrapdaky oglaryň, garalaryň ketgudalary, sahipleri, emirlerleri gelip hyzmatga taýýar boldular. Köşk wekili ulak saklanman, şu wanyň ketgudasyndan başgany göýgerdi. Onuň Abdurrahman ikisine türkmenleriň üstüne gidip, şellerini boyunlaryna orap tügülle etmegi, hem de olaň baştonlaryny şeýle çağırmaklaryny tapşyrdy. Ketguda bilen Abdurrahman türkmenler sowuklys kabul etdiler. Tügüllen almadylar. Çaklygy bolsa sypaýçylykça bilen garadylar. Näme üstüne çağırıp oň bir ýerde ganyny barmyşmy? Tataşaý millige gelibersin öýdi. Anha garyň gapsaçyk diýip ýat telpekli hakkalyk jogap berdi. O köşkün wekili Kowumdaşlar. Ýerine çykdy bolsa, şu paşaň memleketinde oturýaňar. Biz onuň memleketinde oturýar, miýady o birinkide beýentek başga urdyň. Gazar çeýişmesin. Bular salşykly çemçedir. Bugün ol şah bolsa ertir belki Ýomut Göýekliň şah. Birun Kürt şah diýip kirikme telpekligiň aýtdy. O zatlar netibi işidir. Allah Taala döwlet goşuny kimiň başynda goýnursa, şoň şoňa alytkar etmeli bolar diýip türkmenleriň arasyndan zaman agan ýatlyp durun. Ýaşy has aňyrak bir adam ýerleşlerine maslahat berdi. Agaýy sahabat dogurdunam ören köpü gören adam. Abdurrahman olary ynandyrmaga durdy. Ol arkadaky türkmen ýeliniň hem içini boýdan maşa tökün bolmaly. Ýa-şi ýakymly gurrunlary bar şekilli gördüm. Baraýsaňyz megerem, işi adalatly çözere üçükdir. Onuň memleketde uly Gabreli ýaly adam belki agyryn zan ýeriňizden arş gaýatyňyz bar bolsa onu aýdyrsyňyz. Sahabat. Eşdilýär diýip baştonlar ahyryn çykalga çaklyg barmakly rady boldular. Köşk wekili bulary sypaýçylyk bilen garşaldy. Ol ýöňü bilen gazar wekillerini türkmen ýuwaştan bolsa-da öz siňini gora bilen halkdyr. Haýarrak gepirär. Emma ýerinden bir galan soň oturdaymak kyndyr diýdi. Ýöne bu hakda soň ýuwaş bolaýşyn diýen hoşuw eşdildi. Käbirne falanynyň ady özünden uly diýendirler. Uludan kiçilen halkam şok etmi türkmen ana şeýle halk. Bu hakda gurrun näçe etseňe de oturmaly. Bize bir kıyılıkta arkadaky türkmen ýeliniň üstünden Hariyeme gidip gelmek müyesser etdi. Şa Ýomutlar olmadyk bolsa şol ajdarha garawmyň işi bilen iki tarapy nädip aşyp biljekdigimi men hyýalyma da getirip bilenmok. Allah bir şöl bir gutlar da bolar. Wekil safariýetden garan tiýatly hakyna gurrun berende türkmenleriň agyny bir ihtiyar ankardy. Alaýda ýere gaýdyşda wakary bolar tolgundurdy. Bir Hariyemden gelýär, ýetirekli türkmenleriň pitne turdan eşitdik. Ýolumyz şolaň üstünden bizim güler ýüzülen garşylyk garşylamazaklyklaryny bilýär.
Emma dawa gutoryan sa çöllü garaşary ýagdaý barmy? Azyň suwuň ölçegli, tomysyň orryk ortasy. Har ýerde milistem aramyzdadyr. Ol ýa-da gaýda aýdyp teklip berdi. Ýöne o da aňsat dälýärken şu ýoluň orta gürpüni arka atanyndan soň aýagyň ýa-da ýadyryna wagary. Sürüberdi Hudaý çagyr. Ýetirekden geçen ýerimizde ine bir topar atly arly daşymady. Tüýs öldüri. Olon gözem menne. Gergöni barlap öňüň ähli goşumy ele saldylar. Ýollaşlarym bir şahyň hut ýakyn adamy diýerli gör ýumutlar gaýta, bir de şoň ýaladym gerekdir diýip jogap berýärler. Men se düşman ne lahyry? Näme maksadyňyz bolsa, aýdyň diýip soradym. Gadal başlary hemde goýaklöňler kuşgurup türlen 20.000 goýunymyz senden çykarjak diýerler. Asyl şunun öňünçe şeýle ýagdaý bolunmursa näçe? Bir ýalbardyk, ýakardyk bolunok. Näçe? Garşylyk görkezmäge durdyk. Kılıçlaşdyk, atyşdyk. Emma peýdasy ýok. Olar bir sytdyrnok barbyr. Emma peýdasy ýok. Madaly ýöne ürüniten bolmady. Ýara çeken boldy. Meniň tek karierime barýakak atawa ýumutlarynyň garahandan bir atlabryle adam bilen tanyş boldum. Bir ýylyň ketudasy. Indi şoňa bir ýagdaýymy habar edilsem, kömek ederdiň umydym bardy. Emma olam ýaňrak Beglerbeg tarapynyň tutuk edilip, Astrawata saklanýan bolsa näçe? Şeýle bolan soň onuň öýüne baryp, kömek sorary ýüzüň boljak der. Ene şu duruşumyda bir merdem tyzyp, sal saç dinan ýaka ýyrtyp bir ýerden peýda boldy. Töwrüni erkew aýal penakärleri bar. Bir ýanyna öň görenim birden ýadyma düşdi. Bu şol Garahan ket Hudanyň bajysydy. Adamsyny tanaýadym. Naky Alahanyn belliýomdy. Biz Garahan Naky Alahanny tanaýar. Olar ýokary başynyň tanymyr adamlardyr diýip oturunur detlendiler. Birisi, ýa-da türkmen ýokary başynyň bir gazarlaryň ýokary başy bar. Ýokary başy gurganyň güýdäkilerini şeýle atlandyrar bolar. Abi iki derýanyň ýokaryna şeý diýär diýip düşündirdi. Dogry. Hemme dogry diýip sahabat sözüni dowam etdirdi. Ine şu aýal biri benni edip taşymady halkalap duranyň üstüne bir nagar döwgürdi. Ey türkmen. Siziň köýnüden gelýän mertebeňizde ne döwgürdi? Birin kelimiz go janymy gazar paşçalaryň duýdy bilen eýlenendir. Siziň duýdylar. Siziň dädeleňiziň biri. O zemmerdi Allaha amryny tabşyryndan soň Aga Muhammed Şahyň fermany boýunça köşkün butugyna hökümet işe atly 4 erkli mazar sanykda ýerlenmedimi? Karahan terk etmeýän seni. Ýylyň seni maskar etdi. Biziň ülkämizde, öýümizde gelýän paşa emirlerini ertekler, etirekler gabap durlar. Munun beter nähir maskaraçylyk bolup ey etirekler. Egerde siz şu adam meni hormat bilen biziň öýümizde gelmeseňiz, meni ýigrin şäherden ölen nipasap edim. Şundan soň topolaňçylar köşeşi berdiler. Ondan ýanky bazıýanyň adamlary bizi olardan alyp öň obalaryny tarap ýöneldiler. Emma şonu da net kaza topolaňçylar ilimizden galyna gaýt. Misler gurda ordasa, gara biziň gorugçylarymyz daşymyz gallap, olara haýkyş edip käýinip, Garahanyň obasyna alyp bardylar. Ýani çygan bolsa öz bir ýeriniň ýaşyda içinde ýaşyl bar bolsa üstüni basyp geçmäge türkmen milt edip bilmejek ekeni. Deperdi tutdyk. Şundan soň howpsuz ýagdaýda Astrawada etdik. Beglerbeg bilen gurunda şolanda ýerçiniň owursa bolmaýanlygyny, ýöne türkmen halkynyň mert mihmantyr halkdygyny, Şahyň wekilne kerwenine bolsa şiket getirmän penakärlik görkezliklerini birin suwutlandyryp aýtdym. Beglerbeg ýygynyň ýatan Garahany boşatdyryp, münasip hormat türe owasyny ulatdy. Sözüne diýeniň birin sahabat. Ene türkmen begleri ýetirekli garyndaşlaryňyzyň arasyndan geçenmizde bir uly gan döküşlüğün ýuňlanmak bilen mesler etdi. Allah bize şu bagyt geçilmedik görse men ähtimal ölerdim. Ondan Garahanyň bir ýeri galmajak üçin başga da köp adam garlardy. Allah rahim etsin. Her neleň müşgül zatlarym asan bolup bermeli.
Sizden birin şu sözüme kulak asarım kaňyz diýip, tekrarından Şahyň birinç işiginden düşüp üstüne geldim. Bir jalata üçin gan üstüne gan taşıp yürmälim. Şerigat var, kuwahat var. Gan bolmasa huun var, sizi razı ederler. Alekberiyada gardaşyny öldürüniň bilen o çoponyň ýylyny nakym maşgalanyň garnyny oýdugy däl. Gan hory her ýerde bolsa tapyp özümiz jazasyny bereriz. Köşkün hawalatyndan göreýmä on çokly eýminmeýän. Emma sahabatly sebetdeşiň täsirini oğuzuna düşen türkmenler barlaşyk kasasyn ilçetdiler. Töwürlädiler. Sahaba sözüni dowam etdirdi. Siz şu gün ömürlük watanymyz Ýediklim padşalygy Eýranyň demirgazynyň demirden galasysyňyz. Merkezi Şymaly Adyýadan öwsýän aňdykly garasadyň bizim watanymyzyň ýyly boýunyny kürdäp, ury bilmeýänligi üçin. Sahaba süýerde ýaşly. Emma hakykatda dönüklik etmek hiç halatda özüni arawa görmeýändigini ýüze çykarmak aladasy bilen bir saganmagy mejbur boldy. Watan size minnetdardyr. Siz türkmenler, ata watana hyzmaty az görkemeýärsiňiz. Şahyň şah muny bilýär. Şonuň ötürem köp halatda öz gazarlaryna buýurmaýan wazip ýumuşlaryny seýanýar. Türkmenleriň arasynda peýda bolan bu ýysons gatçykly, öýkäni tilkme telpekli dile getirdi. Ağay wekil, diýseňizem türkmen padşalara diňe jeň güni gerek öýdýän. Ýagly güni mähremler başga bolaýar. Badam şeýle suwallarda hemeje taýýarlyk bolardy. Biz onu madamada aýdýardyk. Bu abatda Hidaýatada öz Seljuk Osman sultanynyň da ýegenmeli. Türkmen tehraňyzda malyňyzy arkaýyn bakyn. Etrek gürgüne ekin. Bizim ýerimize göz gyzyrýan nädiri? Sahabat bildirmez ýylgardy da gepin gerdişine göre. Ýöne gan dökmäň diýdi. Görüşüňiz ýaly bir gaýtam gany öttük diýip tilkme telpek şaplatdy. Sahabat jogap bermäge bolupdy. Türkmeniň has arkalygyny biz bilýäs. Emma kimde-kim şu arkalylygy ejizlik gasabyny alsa, tüýs akmak bollugydyr. Öz halky, on keşbi we mazmuny, durku we häsiýeti, beýlik halklaryň umumlyklary we aýratynlyklary, başgalarň arasyna tutýan orny we agramy, oňa bolan garaýyş we gatnaşyklar hakynda ömür oýlanyp onu gözläp öz ýanyndan elek sok edip ýören Abdurrahman soňky günlerde şu meseleniň has içine şümükdi. Şonuň gazanyny gaýnap bişipdi. Şeýlelikde öňkü bilýänleriň üstüne mazal ýetiripdi. Her kirada diňe içinde bolmak, içinden seyretmek yeterlik däl bolardy. Oňa daşarrakdanam, başgalan gözü bilenem seyredip görmeli keni. Şeýle de bolupdy da. Bir zaman agadyr polut mergenen eşdenlerini, ataşir epeder sanjyr peýelwan syýndap gelen netijelerini. Ýene de müňlerçe şonuň ýaly täsirleri bir ülkede eden gödöwçülükleri toşdurup özü çabur nusgoýa tapdy. Şonu bolsa, köpden mer daşyna çykarasy, eýilleriň öňüne atasy gelýärdi. Megerem häzir şonuň ýeri gelipdi. Ýöne göre ýanynda uly bar, kişi bar, fiýasy ýagdaýyň bolsa şeýlerek, olara yarajakmy, yaramazakmy? Tewekkelge bir baglyna ýan ýerime bardyr. Ýok, hökman aýtmaly. Onu ýyle görkezmek munyň borjy. Öwülmekmi ýa-da tersinemi, onu sözüne ha bilemok diýip Abdurrahman töze başlady. Ýöne gepin gerdişine bir daha aýdyp geçerim gelýär. Köňülimi türkmeni şu häsiýetlerle tanamak bolur diýerdiler. Birisi türkmen dünýäni onçokly gadakly tutmaz. İkincisi, her nenen gadaba müntedesini bilen aman ýene rehmi ýiner. Üçüncüsü, en soňky ýagdaýa baraýmasa gan dökmez. Ýene de birisi ten ağynçylygyndan daşdadyr. Hawa. Ondan şolaň içinden ýene de şeýlerek maniler çykarardylar. Daşany kowulymyz, binakärlik dilep gelene öz maslygynyň üstünden ätlenýänçe degdirmez. Köňülüň adyndan gürlen Abdurrahman öz goşanlaryny mantygyň kanunlaryna laýyk getiripdi. Töweregine beýtýär nazarna ýalan sahabat oturunyň arasynda boldum men başyma diýen ähengleri hereketleri aňlady. Ýanky gürünleriň gyzalat ýaly eşdilmegi, eden täsiri munyň eýtem hoşuna geldi. Tenine batmasa galkynmaz. O zady bolsa her kimdenem öwrenmek aýtdyr.
Adamlaryň arasynda da, milletleriň arasynda da birek-birekden nuskalara zat köpdür diýip moý berdi. Göreýme ýoldaşlaryň seredinde has şuňur pikir ýörediýän tilkme telpek söz aldy. Ýa bir häsiýetden hem köp şahalar gelip çykýar. Ama ala dünýäni gydykly tutmazlyk cehennemçilge bar ya. Olum näme? O bizim bir betwagt ýerimiz. Şola aýtady, ertire parajak berlip Abdurrahman der uşaplatdy. Laýyk görüň. Tilkme telpek pikirini dowam etdirdi. Cehennemçiligimizden peýdalanyň zadymyzy gözlikýän köpelýär. Entek näme görýän olunny köpeler. Biýseme däller. Göklüň begi tilkme telpek atdy. Ondan tenimizin gatyrak awany ýerine bidem oturup bilemdik. Sakmaşygymyzdan köpräk bolýanlygy sadarak görüp bir barada ötörek gidilýänligimi kädip durun. Indi meniň bir aýtsakladım ma. Diňe bir ýöl başlyk mezhebimizden, ýöl başlyk häsiýetimiz bolunmagy ýerli, oňşuwymyz istese islemedek ýagdaýlara. Şonuň ötürü bide muhtaryet berleýse näde? Muhtaryet diýmek awtonomiýa diýmek. Goý türkmen tehra öýde tiýarly vilayet bolsun. Muhtaryet bu ýerde sahabat biýinçilik gözlemjildi. Birda tapaýasyňyzda şeýdip. Nofur ýegeni her nişikde bolsa müýnür gödü. Mesele kisigirimde. Ot bolup ýapyşýan, ok bolup degýän görüň. Ýöne başyny galdyryny onuň gözlerini aýgytdan başga zat ýokdy. Hedem öýdüň anamly çykdy. Eline köp millet saklasaň, beýli söz eşitmeli bolarsyň-da. Beýli betnewslik etmeseň hiç kim bu wagtda seni biýinçilik etmezdi. Demir ýaly mantyga tapdy, garşy goýar ýaly sözi. Sahabaty diňe gülündiräýmek galdy. Emma ol bir wagtda jogap bermedi. Gülümsüreme derre oýlanma geçdi. Onuň iň bolmanyny biriň bilen gatylyp füýüzi bolup barýanlygyna bir düşündiňiz bolmadymy diýetiniň näseler gelýänligini, emma dil näse giýjese de diýip bilmejekdigini Abdurrahman görüp oturdy. Şeýle dana adamlara hem çözdürmeýän sylsylyň metelleri bar. Birdenem sahabatyň ýüzünde bir aşarar peýda boldy. Beýle uly mesele oýlanyşylman bir zat diýmek kyn. Ýöne size bir sowal. Sen tek dargap ýörün ýetim ýetir tiýi taýpalaňyzy öz daşyňyza egirip durun, bir ojaga öwürilmek hakynda pikir edeňizokmy? Düşünüklere gaýdyň. Türkmen halkynyň Magol harasadynyň bäri 3 döwleti dagap ýürüşi. Bir döwletde bolmasaň güýjüň bölünür. Üstesine soňa we kabir biriňem tanamarsyň. Aýr başga bolup gidersiň. Ana tüýs betwagtlyk şodur. Siziň bir bölüňiz Hywan golassyna, bir bölüňiz Buharan golassyna, ýene de bir bölüňiz Uganistanyna. Başga bir toporyňiz çoponsuz sürýal dargap ýör. Men diýenim, ýö kowumdaşlaryňyzyň başyny birikdirip bilseňiz ören der bolup, ören der waýat işetdiňiz boljak. Ondan muhtaryetiň gurduny etseňem gerçekli bolar. Waq şo birleşmek bilen ýetilmeýän arzumyz. Bular ýaly meseleler kim söýdülýändir, bina kerpis gurulýar ahyryn. Dakik wada bile däller. Umyt bilen ganatlandyran adamlar muňa da hoşal bolurlar. Şu maslahatdan türkmenler sagaman ýerine ulatdylar. Dawanyň ulasapman gutormagyna ýardym edenligi. Türkmenleri öýü gelýänçe saklanyş üçin sahabat Abdurrahmana bir halat saldy. Arkaýynlaşyp asylsandan soň çay başynda tarihden kän gurrun berdi. Abdurrahman özüni gyzyklandyrýan bir sowal bilen oňa ahyrym ýüz tutdy. Agaý alim, Eýran niline bir Farsy galyp etse Kürt milletidir öýdýärdi. Gazylbaş diýseler şunu düşünýärdi. Bu bütünlüği başga çykýarly. Meňe başym gözüm aýranandyr. Edip sahabat güldü. Geň göresi iş ýok. Siz hatda öz şejereňizden ýürediňiz da wagty. Ýogsa bu bir uly taryhym däl.